31-nji lete Porsyş Pasuh Ýaşyl sorag jogap bölüminden Elhamdülillahi Rabbil Alemin Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain Muhterem Müslüman oglum Rabbim Allah teberek ve taala öz fazlyny salyp, keremini salyp towfik bersin. Şi ýalançy dünýeden imanly gitmekdige. Bu dünýe ýüzüňe gülüm gülümdir, Jefasy köp bolup ahyr zulumdyr, Her näçe ýaşasaň ahyr ölümdir, Amanatjan tene myhmandyr. Hakykat bir gün geljek, inheme günde günaşa ol ölüpdir, falany ölüpdir diýip gürrüň bolýar. Şo öli musulman dogan biziň hem bir gün başymyza hetmen geljek. Doga edeliň Allah teberek we taala soňumyzy iman etsin, towfyk bersin. Yslama görä, hakyky dine görä, hakyky Resulullah aleyhisselamyň sünnetine mutabyk ýaşap-da imanly gitmeklige. Şu maksat bizden bitse ebedi bir hoşluk bar öwde. Hemişegi ol ýaşylyk gussalyklaryň içinde halanyň bar diýipdir Hudaý Taala. Lehum ma yeşaune fiha. Halan zadyň Allah Taala jennetde goýupdyr. Ve ledeyna mezid bizden artykmaç da bar diýipdir biziň ýanymyzda. Allah Taala şol zaty ki hemme awadanlyklary ýaratypdyr. Ýamaşadan halamda bir berjek, halamdan izafe de berjek, hemmesinden göňde-de öz didaryny berjek. Şol Hudaý ki biziň kalbymyz şoň elinde, gije gündiz hemme zadyň şoň elinde. Şol Allah Taala bizi ýamaşadan direltjek. O şol öz didaryna hemme zatdan owadan Allah tebarek we taalaň özi. Olam şo maksat bilen zähmet çekmeklik. Hakykatynda o dünýäň umydy bolmasa, şu dünýede sen näme hoş bolmaly ahyrynda diýdi. Görüp durun-da, hemmesi äpler gidip durdy. Allah taala hemmejäni iman etsin. Olara zatlara. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Aleýkum esselam. Sagmy atyrsyň? Ahunjan gowmy hal? Alhamdulillah gowy. Gowmy öz halyň? Armanla gowy. Bar bol. Jam musulman dogum, işiň bolsa. Bagyşla şu Resulullah janyň dişini görmek şoň bir hokmy näzirek täbiri bagyşla. Ondan soňra ýene ýene bir salym bagyşla Nizam mollum şi bir zenana hamala emele disi kemer enjam beripdir. Şol edrary gelip du şoň namaz okuymasy näzirek şoň dähreti näzirek emel etmeli şu zatlary aýdyp berseň. Eliň agzyn. Boldy. Iki sorag bilen musulman dogan ýüzlenipdi. Awalky sorag şu ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi, Pygamber Hudaýsalam dişinde görmeklik näpar? Resulullah aleýhissalam öz mübarek bir sözi bar ki, La ýetemetelu şeýtanu bi diýipdir. Şeýtan men Resulullah aleýhissalama görä bolup başarmaýar diýipdir. Şon şeýtan dişde porum-porum şekil görüp başarýar. Tefsiri Eziz diýip bir tefsirimiz bar. Şonda şu türkmen ilde maňa işanlyk berjek bolýa, bir ýagşyzada diýşime girdi, bilmeýän palan ymam diýşime girdi, palan weli diýşime girdi. Şola umuman şeýtanlaň üstünden diýýä, tefsirde geliş şo forumda. Şeýtanly gelip diýýä özüni o weliň ýerine, ol ymamyň ýerine, ol palanyň ýerine ja urup, şoňa bir ýagşy adam bolup gelip, şol haýgatynda jylla diýýä-de, jylla. Ýagşy adamlar bolup gelip diýýä, ýuwaş-ýuwaş diýýä, şol adamy eýenilip-de, Ol adam öz ýanynda özüne şeýtan haky işan bolanmyka diýip ýa halinki şeýtanyň toruna çypdyr diýýär. Şeýtan otam dişimizde muhtelef adamlaryň şeklinde bolupdy gelip bizi alajak bolsa başaramaly. Emma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz mübarek sözi bar ki şeýtan meni Muhammed Mustafa aleyhisselama görä bolup başarmaýar diýip. Onuň üçin her kim wagan dişinde Resulullah aleyhisselam dişinde görse o görmekde ne yapar? Şonda bir gürrüň daýy, her kim görende aňyrdan biri gelip men pygamber diýse, ýok, oňa-da ynanmaly diýen gürrüň ýok. Aňyrdan gelen adam şol pygamber, muňa muhtelif ulamalar şeraýatlar goýupdyrlar. Pygamberimiz dünýeden gidende saçy barmyş. Saçynda 20 akdan kän ýokmuşdyk diýýär. Belli-belli ýerinde saçy bolan ak barmyş. Şu suratynda bir kamyl suratynda görse, Şol Resulullah aleyhisselamy gördügi. Goşa suratynda eger Pygamber sallam görse hop näme nesihat beripdir, näme peýam beripdir, näme ýagdaý bolupdyr. Otam şoň alemi gaýypdan bize bir hedaýat, bir rahnamaý hem bolmaklyk şoň üstünden bolýan zat. Hemçinki Magtymguly şahyr rahmetullahi aleyh öz. Ýaňky ylym berildi diýýär-de maňa, 80 müň kelamy bilgil diýdiler diýip, Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýh diýýär, bir gije ýatyryn tüýüniň ýarynda, dört atly gelip turgul diýdiler, habarymyz bar saňa porsat jaýynda, şol ýerde ärler bar görgül diýdiler diýip, şu gören düýşüni aýtýar, pygamberimiz gelipdir aňyrdan, şodan dört çaryýar gelipdir, ulakan ulamalar gelipdir, şo suratynda düýşüňde gelipdir, saňa bir ylym hem bermeklik bolýan zat, ondan bärde-de azyndan az şol Hudaý Tagalanyň din taýdan, diýanat taýdan şol adamyň inşallah ösjekdigini, öňe gitjekdigini delil. Ikilenjiden ýaňky aýtýan soragyň, şol iki disk kemer etdirip peşew gelip du, hiç gat bolmaýarmy ýani? Gat bolýar, emma şol hamala gatra-gatra arasynda gelip durýar-da, hamala ehtimalan namaz okyp ýatyrka-da şaýat bi erade bir hamala bir gatra, iki gatra şol hetde gelip durýar-da. Ýagny seň aýtýanyň bäşdaga geçjek ýa dol gelip dur da. Şeýle. Hawa, hawa. Ojra bolsa wede şol enemiz bolsun ýa atamyz bolsun ýa hulasy ýaşuly bolsun. Şoňa bir puşek geýdiriň. Şo ulakan puşeklerden. Osam her her wagt namazyň bir dehet kylsyn. Hamana ertir namaz daň atanda dehet kylsyn. Ta gün dogýança şo dehret bilen namazyny okyýar. Şo dehret bilen Kuran okajak bolsa, Kurany el urjak bolsa başarýar. Megerinki başga bir zat bolsa, hamana immandan ýel çyksa, ýa eli ganasa, ýa tezek gelse, o zatlar gelse, ondan aýry peşewiň gürrüňi bar, gelip dur diýýär Şo peşew derekli dehret pozuldy hesap etmeýäs, dehreti bar hesap etýäs. Emma ondan gaýry gapdalyndan mana hem tezek gelse, ýel çyksa, ýa eli ganap başga zat dehret pozulsa, Onda şo dähret kylmaly. Ýok, o zat gerekli, ýok, şu daň atandan ta gün dogýança şo dähret bilen näme bolýar? Şo gidiberme bolýar. Onda sam öýläň wagty girmäkä dähret kylsa bolýar, ta ikindiň wagty gelýänçä. Ikindiň wagty girende ta agşam namaza. Her namazy bir dähret kylyp şu suratyna öe gitmeli bolýar. Aha. Hoş. Boldumy inşallah? Hop, ahunjan, ýylyň adyndan ýene bir salym bar. E, şi indi Allajan tek-de. Hawa. Osam bäzi ýerlerde Kuranyň içinde hamala gelipdir hamala Inna a'taýnakel kewser hamala Ha berekella. Ýa ýene bir ýerde diýipdir fe inni garib. Hamala şu ma bilen men istifade bolupdyr dämi şuny bir towjih edip berjekmi? Musulman dogan sorag şi soragyny açyklap beren bir elmi soragda Allah teberek we taala ýeke zatdyr. Allahu ahad. Allahu samat. Bin lem ýelid we lem ýulad. Huwel awwelu wel ahir. Ýeke täk zat Allah Taala. Otam Kuranda Allah tebarek we taala men diýip-de aýtýar, biz diýip-de aýtýar-da. Inna arsalna, biz iberdik diýýär. Hawa. O diýýär many fe arsalna riýaha, ýelleri diýip biz iberdik diýýär. Şo soň inna enzelna, biz inderdik diýýär. We nägadar edilem la ilaha illa ana. Meni Allahdan başga mabut ýok diýýär. Fe inni qarib. Men diýip aýtýar. Allah Taala Kuranda men diýen ýerde bar, biz diýen ýerde bar. Hom ulamalar şuňa jogap beripdir, Hudaý Taala özi ýeke zat bolsa, nädip biz diýip aýtýar? Biz diýip aýtmaklygyna ulamalar iki jogap beripdirler. Biri, bendelere talim diýipdir. Bendelere talim ki şolar-da bende bolup biz Hudaý bolup zol biz diýip kepleýäs. Bendeler zol men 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 diýip menlik bilen keplemesinler, olar-da bir aýdanda biziň nazarymyza görä meň üçin biziň düşünişimize şol bizi goşmaklyk ma diýip aýtmaklyk şu bendelere bir tälim diýipdirler. Ikilenji jogapda şi ki, Allah tebarek we taala Malikul Mulk, patyşahlaň patyşasy-da, älem-jahanyň patyşasy. Otam patyşaly keplände ma dessur midehim diýýär-de. Biz dessur berýäs diýýär. Şu patyşaly keplände şu biz diýip kepleýşi ýaly Malikul Mulk Allah tebarek we taala o-da şu suratynda biz diýip aýdypdyr diýýärler. Şu iki manany müfessirler zatlar şu suratyny açyklap aýdypdyrlar şu gürrüňi size. Ha şo ýo menzur az ma näme bolýar da nişada indi Allah Menzur az ma kelam kelamy şahi bolýar. Patyşaly keplände ma dessur midehim diými näme näme? Biz dessur berýär. Hany öz dessur berip dura. Şu kelam kelamy patyşahi patyşaly keplände şo bolup kepleýärler diýýär. Sözüne. Düşündirip bildimmi? Elleriň agyrmasyn Ahunjan. Bolýa musulman doganym bolýa. Baga zähmet çekdiň. Bolýa bir dünýä Allah dünýä ahyretiň abat bolsun. Bolýa. Özüň kurup çyragy bolýa. Inşallah bolýa. Sada bir musulman doganymyz aýdypdyr ki, ertir namazyň wagty dähreti bilen diýe ta öýlä çenli ybadat edip bolýa. Musulman doganym, muny ýalňyş. Daň atanda dähek kylýa, ta daň atýa, gün dogýança, ondan soň dähreti ýok. Elbetde öýle namazyna gürrüň bar, bizler behsi elmi, bizde musulmanyň garaşy bolsa men bir eşarete geçip gitdim da. Öýläň wagty girmäkä dehret kylsaň bile. Bäş wagt namaz. Dört wagtynda wagty girende-de dähet kylmaly, şol ýalak adamlar. Ertir namaz wagty girýär, ikindin wagty girýär, agşam wagty girýär, ýassy wagty girýär. Ondan öňçä dähet kylsa, ýassa, agşama, ikindä, ertir ýaramaýar. Emma öýle namaz näme? Hä, öýle namazyň gürrüňi barmyka? Öýläň wagty girmäkä-de, şonda dähet kylsa bolýar. Şonda näme? Öňçä hiç bir namazyň wagty däl bolanlygy diýmek. Bir sorag bar türkmen idarada. Keçe geçip barýan türkmenle şeýt diýýär-dä bilýäň. Ýa bir maşyn alypdyr şeýt diýýär şoňa. Bu bir dini zat däl musulman dogan. Bir şer'i zat däl. Türkmenleň özi bir ýagşa ýorýar-da. Hamana şol gawy zat biziň-de alnymyza gelsin. Bir dini zat däl musulmanlar. Bu bir iratyl zat däl. Bir ýagşa ýormaklyk da bu türkmen. Jazakumullahu haýran. Sorag edipdirler. Biri maşyn satýar, 2 million beýany gelýär. Öňünden pişperdagt edipdir-de, bir hepdede wagt berýär, şe galan puluny getirsin diýip. Ony getirip başarmaýar. Hop, oň etýän işi dogry däl ustada, oňa gürrüň ýok. Ýöne sen-de maşyny oňa bermän başga birini satjak bolsaň başarýarsyň. Hop, baraýly. Bu bölege Agaýa Gafury Ferzin. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Wa aleyküm. Gahurjan gawmyň? Elhamdülillah şükür Hudaýa. Näde halyň ýagşymy? Elhamdülillah. Tamam geldiň. Elhamdülillah. Ýok men inşallah ertir barýan maşada. Inşallah bir sok barýan. Boldy boldy. Hacı ahun bir soalym bar da. Aýda. Hacı ahun e, bir nefer meriz bolsa, meriz bolsa ýaňky şiýafty göberse her şiýafty baýt hammama gitmelimi ýa gitmelimi? Ýok, oň hammam repti ýok aslynda. Fakat arada repti bar. Eger bir adam dertli bolup, ýa gabat ýerinden şiýap göberse, ne dähreti pozulýar, ne gusl gerek bolýar. Fakat agzy arada bolsa agzyny açýar ýöne. O zatdan repti ýok. Bet Hacı Ahun ýene ýene bir bir ýene elbetde iki tane soalym barda. Hacı Ahun bir musulmany tekfir etmek hökmü näme? Bir musulmana tekfir diýenleri bir musulmana kafir diýmeklik, bir musulmana müşrik müşrik diýmeklik. Pygamber sallallahu mübarek hadysynda gelýär. Bu bir mezhebi gürrüň däl, çar mezhep ehli sünneti gürrüň da. Şu daýy hadysdan aýtjak bolýan. Haýsy bir adam başga bir musulmana kafir diýse, müşrik diýse, ýene tarap Kurana sögüpdir, Pygamberime sögüpdir, höýt kafir diýipdir tarapa bilýäňmi? Ondan eger tarap wagan bir kafirçilik iş eden bolsa, bu musulmany şoňa kafir diýen bolsa, hop tarap kafirligine ol onuň aýdan aýby ýok. Emma eger tarapa kafir diýse, müşrik diýse, o tarapda kafir-de bolmasa, müşrik-de bolmasa, şo gep şol adamyň özüne öwrülip, şol adamyň özüni imandan çykarýar, şol adam ýany nikasyny täzelemeli bolýar. Suratyn. Bet Hacı Ahun ýene bir zat diýjegim, ýaňky men Hacı Ahun kiçikä Kur'anlary tefsir edebilýän men edilme hala mesel tefsir däl bir bir manasyny ýemesini goýup live-da goýup şuny ýeme diýilýän men. Ne suratynda hamana? Meselem meselem bir kulhuwallany meselem tefsir etjek. Meselem o tefsirleri okap gelip millete düşündirjek de aýa şu bolýamy ýa bolmaýamy? Başarýan başarmaýan. Ne tenha sen, belki men de şeýle. Fakat nagly gol edip başarýar. Ine kul aý huwallahu ahad. Nagly gol etmäne ejaza bar. Elbetde wede bir adama ejaza bar. Kişi okuýan zadyn dogry düşünsin, dogry ýerden öňse tälim alsyn. Bir ahundan, bir molladan, bir ähli ilimden öňse şony alyp öwrensin. Onam şu öwrenişini bak, bir zat bar, o zady parsça edipdir, türkmençe tapmak gyrrak. Ony türkmençe öwrende şony dogry öwrüp başarýarsyň, başarmaýarsyň. Şoň üstesinden gelýäňmi, gelmeýäňmi? Ondan öçe şon mana gaw hütdesinden gelseň, gelip nagly gawl etmäne ejazaň ma aýby ýok. Sesi gatmaly Gafurjan. Musulman dogan sen halyň gowmy? Salam. Salam aleyküm sen. Aleyküm selam. Sag atyň. Sen aýda. Barmy Allah bar. Bar, diýip lahwa. Bu ustad bu tablikden ýaňa gürrüňim bardy. Hawa. Sualym bardy. Haýsy? Bu tablik näjire gitmek e, ferzmi, ferz dämi, näjire? O-da tablige gitmeklik. Bir gürrüň bar, dini öwrenmeklik. Din öwrenmeklik, diýanat öwrenmeklik, awal başdan la ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünmeklik. namaza düşünmeklik, külen halal-haramdan düşünmeklik we şol diýanatda ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarmany öwrenmeklik şule her bir musulmanyň boýnuna parz. Onsoň bi jemaat tebligiň tertibi bu bir öwrenmeli üçin goýlan ýol bi. Bu başga bir zat däl. Onsoň şo taýdan jemaat teblige gitmek ne farz, ne wajyp, ne sünnet, ne mustahap, hiç zat däl. Bu näme? Bu bir tertip. Tertip bolanlygy derekli, onsoň şo taýdan muňa indi bir zat bar, şu wagt hamana men-de nowy musulman, sen-de musulman. Ylym öwrenmeklik bize farz. Ýaňy aýtdym, o-da teblig etmeklik bize farz. Haçan farz terk bolup duran bolsa, wajyp haçan wajyp terk bolup duran bolsa, sünnet haçan sünnet mustahap terk bolup duran bolsa, her bir hökmüň jany üýtgeýär. Ylym okymaklyk farz, maňa-da, saňa-da. Hop. Şu ylmy men näce okayym ol indi? Öýde-de okajak bolsam başarýan. Dükanda ders aljak bolsam başarýan. Metjitde ders aljak başarýan. Ýöne şuny baryp men hüjreden ders alsam, ahundan ders alsam, wagt goýsam, hop, muşakgas bir zat. Men marahy on ýylyň ýoluny şaýt bir ýylda gitdim. Düşündirip bilýän? On ýylyň ýoluny. O men şo suratynda dawat we teblig tertipde bir tertip goýupdyrlar. Şondaky öwredilýän zat, şo bir gawlyk eke şonda bar, şo bir tertip eke şonda bar. O beter bir has bir tertip. Ýüzden eýläk oňa ýyl zähmet çekipdirler. Onsoň şo taýdan sen dawat tebligi öwrenjek bolsaň, imanyňy gawilendirjek bolsaň, kelimäňi düşünjek bolsaň, şo taýdan şoňa gitmeklik başga tertiplerden beter gawrak ýagny. Şo suratynda başardygyňdan şoňa gitmeklik gerek ýagny. Dogrusy. Şo jirap. Başga bir soragym bar Jan. Jan. Aýda. Bu benim nänem dädesinden terk aýlypdyr. Näjesiniň ersi nemesi näjire bolýar? Soraňa odan düşünmedim. Näneň näme bolupdyr dädenden? Nänem dädemden terk aýlypdyr. Ya talak bolup. Şuna ers ýetýärmi? Talak bolupdyr. Ýo, ýo. Dädesinden aýlypdyr, terk aýlypdyr. Dünýeden gidipdir. Seň mamaň kakaň aýrylyp, babaň aýrylypdyr da onda, heý? Babaň aýrylypdyr. Hawa, babam, babamdan terk aýrylypdyr nänem. Hode, babaň baka näneň, näneň, näneň baka babaň aýrylymy? Ýo, ýo. Babam barka nänem aýrylypdyr. Ha, ýok, seň näneň zat ýetmeýär. Ha, ýetmeýär. Ýok, ýetmeýär, hawa. Tamam. Boldy. Şunu sorajakdym. Boldy, Allah ýaran bolsun. Jemaat tebliga hetdin gideweriň. Behterin tertipdir. Men bir ýyl gitdim. Şo bir ýyldäki öwrenen zadymy hüjrede men on ýyl ýatsam diýe öwrenmeýärdim. Şu wagt biziň hüjrelerimizde tarap on ýyl ahun bolup gezýär. On ýyldan soňam çyk sen öe gürrüň ber diýseň başaranak. Emma şol ahuny bir dört aýlyga iberseň manahym bilbil bolup yzyna öwrüp geler. Şo otada has bir tertip bilen öwretýärler. Başardygyňyzdan her aýda üçünden galmaň inşallah. Inşallah inşallah. Bolýar inşallah. Bolýar bolýar. Allah ýaran. Sag bol. Elleriňe alma. Bolýar haýyş etýän. Pälwan sen sesimi eşidýäňmi? Salam aleyküm. Waleýkim salam. Sag aman otyrsyňmy? Ganymatdyr, hasas gowmy ýagşy? Alhamdulillah. Jan musulman doganym, soraň bolsa aýda. Hafizjan şu meň dädem Salih Şahsarda ýer alypdyr. Hop. Onam golnamasy-da bar, alypdyr, puluny-da beripdir, çaýla-da bar. Imza-da edildi. Döwlet senet-de beripdir, senedini alypdyr, hemme zat bellije, tekmil kanuny şeride. Hawa. Bädes ýyl çarsal, 34 ýyl soňra dädem pahyr aýryly gitdi. Oň dädesi aýyr şeýdi. Şahytly aýryly gitdi, zat etdi. Indi o satan adamyň oglanlary zatlary şol madrasa gelip, agaç ýer biziňki falan näme diýip şeý diýip berler. Şulaň hokmy näme? Şul ýakda känelendirdem, özüň kän eşidýändirsiň. Wede musulman doganym, seň soragyň dawaly gürrüň. Dawaly gürrüňde iki tarapyň kepini eşidip gyzawat etmeli. Diňe men seň kepiň bilen palan zat diýsem bu tada ýalňyş düşýär. Ýöne seň aýdan kepiňe görä rahnamaýy edeýin. Seňki medrekim bar diýip duň. Senedim-de bar diýip duň. Hemme zadym-da bar diýip dursuň. Sen o tarapdan-da şerigat boýunça-da biri bir ýer satypdyr ýa bir zat edipdir, 32 ýyla çenli, 32 ýyla çenli şo ýer satylandan soňram haýsy bir gürrüň barmyşdyk, gelip meňki diýmäpdir. 32 ýyldan soňram gelip dawalaşmaklaryny şerigat-da gulak asmaýar. Oň seňki nere 34 ýylda geçigli. Bu tarapdan hemme zadyň bar. Sen zadyň gaýgy etme. Çuw atym çuw diýde dogruja öňçä şol hal ihtilafy bar şerigatyň üstünden ykdam et. Bolmasa-da Döwlet aga barmaly bolarsyň. Aa, ýok, Iki tarapdan-da berin. Men wekil hemme tutuly ki men zat zat gaý zadymda öwde ki. Ýöne aýtjak bolýanym şuň diýende indi şu nahak eşdeňmi? Şu şun ýalyk et şuň hokmy näme Hudaý Tagalaň ýanynda? Hä. Muny hak kimdigini. Muň hakynda Resul aleýhissalamyň ýanyna bir musulman bilen bir kafir dawalaşyp gelipdir. Musulmanyň dädesiniň kimmiş ýeriň üstünde dawa berdi. Musulmanyň dädesiniň ýeri barmyş diýip, bir ýehudi şo ýeri eýelenipdir diýýär. Onsoň şo suratynda bir pygamber ýanyna dawa gelýärler. Onsoň ýaňky musulman ýa Resulallah diýipdir. Şi meň dädemiň ýerini algyl diýipdir. Pygamberimiz-de diýipdir, hop, El-beýýintu lil-mudda'i-da. Her kim iddiasy bar bolsa, şi meňki diýip, bilýäňmi, şuňa delil getirmeli. Onda han deliliň diýipdir, han şaýadyň diýen ýalak. Han ýazgyň diýen ýaly. Onda ýa Resulallah, şaýat ýok diýipdir. Delilim ýok. Deliliň bolmasa arkaňa gamçy degýär diýipdir. Näme diýip, şony töhmet urda bolýar-da. Onam, ýa Resulallah diýipdir, şi meň ýerim şi diýipdir. Meň ýerim ha, ony pygamberimiz diýipdir, han beýýine, han delil. Onda delil ýok. Şeýlemi, delil bolmasa arkaňa gamçy diýipdir. Üçülenji da gezek gelende Pygamber aleyhisselam näme diýýär, şol indi gapdalynda ýehudi kafir dur. Ol oňa ýüzlenip aýtdy diýýär, haýsy bir adam birçe garş ýer nahak alsa, ertir kyýamat güni şu bir garş ýer şu ýeriň etegine galinça, ýedi gat etek gelinçä gidip, kyýamat güni şuň boýnuna çolanjak diýip diýýär. Ozam ýaňky ýehudi ýehud-da bolsa, her nätseň Hudaý bilen öz pygamberlerine imany bar-da, ýehud-da bolsa, onda ýa Muhammet diýipdir. Ýer şyňky diýdi diýýär. Gorkup şo taýda ýeri şoňa berdi diýýär. O pygamberimiz şo zat aýtdy diýýär. Siziň indi diýýär ikiňiz siz meňe dawalaşyp gelýäňiz diýdi diýýär. Biriňiz dilewar bolýar, biriň hojjaty gawy bolýar, biri kepleňgiräk bolýar. Şoň kepine görä-de men şoňa raý berýän diýipdir. Emma bu haklyga delil däl diýdi diýýär. Oň şo taýdan sen şu günki gün haýsy bir adam çelek bilen, duz bilen, reşwet bilen, dilewarlyk bilen, bula partibazy bilen haýsy bir adam bir garş ýerini alsa, Ertir kyýamat güne o nany bir garş almaýar kim bar pygamber şo bir garş aýdypdyr hulasa bir mitr bolsun on mitr bolsun ertir kyýamat güni şol adam şo boýunda şo duruşyna şony çolajakla we munda aýdaýyn wede haýsy bir adam ýaşaýşyna haram salsa her bir suratynda miras ýüzünden haram aýal doganyň hakyny bermeýär eneň hakyny bermeýär doganyň hakyny bermeýär şo suratynda bar ahim bir musulman dogan işläp diýär o bir dogan oň aýagyny kakyp goýberýär bilýäňmi işini oň elinden alýar çykartýar Haýsy bir adam haýsy bir bir adama hyýanat edip, malyna haram goşsa, şol adamyň ne namazy kabul, ne arazasy kabul, ne zekaty kabul, hiç bir zady kabul bolmaýar. Hatda başdaky musulmanlaryň şoňa etýän dogasy kabul bolmaýar. Şo näme diýip? Logma haram. Logma haram bolandan soňram ol adamlar ýüzde-ýüz imansyz gitýär ýagny. Her kim okajak okaýarsyň o-da. On birlenji aýat, on ikilenji aýat, on üçlenji aýat, on dördünji aýat. Sure-i Nisan bardaň okyň. Allah tebarek we taala mirasyň hakynda gürrüň edipdir. Mirasyň yz ýanynda şol musulmanlara aýdypdyr Hudaý Taala. Her kim Hudaý bilen pygambere görä bolmasa, nafermany etse, ine şu mirasyň gürrüňi ýapýança geçdi, şola Hudaý dogry durmasa, ebedi jähennem diýipdir şolaň jaýlary. Onsoň şo taýdan Alla bilseň haram. Bilmeýän biriň aýagyna kakyp-da, özüňe mugyýet köpeltip, şoguň köpeltseň, bu-da haram. Şo duza kelek bilen, reşwet bilen, bir zat bilen haýsy bir haky nahak etseň, pygamberimiz näme diýýär? Men gaşşe feleýse minna. Her kim hyýanat etse, her bir suratyndan, ol biziň ummatymyzdan däl diýipdir. Oňa bu dünýede musulman diýerler, emma ertir kyýamat güni Allah Tagalaň ýanyna baranda, ol adamda ýüzbe-ýüz mynafyk bolup görden gopýarlar. Mynafyk diýenleri ýahudiden-de jähennemde etek bolýar, mesihiden-de etek bolýar, mejusdan-da etek bolýar, materialistden-de etek bolýar, butperestden-de etek bolýar. Iň eteki jähennemiň jaýy Şol Lä ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýip haram iýen adamlaňky, imansyz geçen adamlaňky. Onam şo taýdan ol adam her kim bolsun haram iýip, haram goşup ýaşaýşyny ýaşasa, ol adamlar imansyz gider Hudaý saklasyn diýen. Hmm, Musulman dogan başga aýtjak gürrüň barmy? Ýo, sag bol, salamat bol. Bolýa musulman dogan bolýa. Allah ýaranyň bolsun. Bolýa, assalamu Ýazga baraýly. Laýwyň üstünden Kuran öwrenmeklik eger zenana zenana bolsa erkek erkege bolsa o zenana-da tabşyrsa muallimine men senden Kuran öwrenip durkam başga erkeklere kökelme diýse sežde etme diýse bilýäňmi şo suratynda hiç bir muşkili ýok. Ertir namazyň zähreti bilen öýläň namazyny okyp bolmaýar gardaşym ozuryň barka ozur barka bolmaýar. Bir musulman doganym diýipdir, bir näçe gün Iniň haram gezýär, näme bolýar diýipdir-de. Bolýan zat belli-de, musulman dogan. Günäkär bolýarsyň-da. Ini harama namaz okyp bolmaýar. Kuran zat ol atda dursa. Ozan bir adam ini haram gezse, o şo ýagdaýda-da ölse, oň başyna näme gelmeli? Şol iblis aleýhüllana Adamata sežde etmekdir. Adamata iblis sežde etmekdir. Hop, sežde etmekdir, oňa azan-da çekilmekdir biziňki ýaly. Tekbir-de aýdylmapdyr. Türkmeniň kamatda beýle ýokmuş. Sežde etse biziňki ýaly, o sežde edýärmiş, ýöne şey eňmemiş başlaryny. Iblis Adamata birçe tarap başyny eňmände näme bolupdyr? Hudaýyň gapysyndan kowlupdyr. Bu musulman indi inim haram diýip gezip ýa, iniň haram diýse gaty günäkär sen. Ýöne binamaz gezmeklik musulman dogan. Binamaz gezseň gardaş, binamaz ölseň Allah bilen kasam imansyz gidersiň gardaşlar. Aýdanda özüm inim dyglaýar. Her kim iman binamaz dünýeden gitseň imanly gidermika diýme. Ýüzüň imansyz gidersiň. Iblis siperiler kim bilýärmi sen? Ýeriň ýüzünde Menhajul Abidin diýip bir kitap bar, Ymam Gazaly rahmetullahi aleýh aýtdy. Ýeriň ýüzünde bir garş ýer goýmany Allah Tagala sežde eden şo. Abid meşrik bilýärmi? Ferişdeler ders berýärmiş. Tawus melaika adam işte, lakam işte diýär. Şo dereje bilen Adam ata bir sejde etmände Allahyň gapysyndan kowupdyr. Bu adam musulman güne 5 wagt sejde etmände, 2 gün ini haram, 3 gün ini haram. Onuň-da gep şu ýagdaýda öli adam musulman dogan. Binamaz. Imanly gitsin musulman dogan. Gaty Allahdan gorkmak gerek. Hawa, Öwde Arazaýewa bir gowy sorag sorapdyrlar. Öwde Arazaýewa, osam daň atmadan öňünçä tarapyň marahym gosul şoňa wajyp bolupdyr. Her bir suratynda jawan müşrik Gosl wajyp bolupdyr. Oam telälli gitdir, zat edipdir. O daň atandan soram azan çekilenden gosl edip başar diýen, hawa. Gosl edip başar diýen. Hiç bir aýby ýok. Ýagny Ibrahim ýaňky agzyň aradaka gosl etmeklikde bir irat ýok ýagny. Hetmin ondan öňçe iniň halalajak bolup başa gyýyp oturmaly däl. Edibilseň beter gowy, etmäniň bir irady ýok. Hawa. Ymam eger namazynda bir wagtda okyp barýar, durýar bilýär. Ymam durýar. Yzy ýadyna düşenok hamanyň. Ozam şu yzy ýadyna düşmände ymamyň öz bir etmeli işi bar. Eger ymam şol azajygyndan sen üç däne gysgajyk aýat okymaly, ýa bir däne uzyn aýat okymaly ymam. Ozam eňilip başarýar. Eger ymam üç däne gysga aýat goşan bolsa, ýa bir uzak bir däne aýat goşan bolsa, Yzy gelmän nu düwnüp durmasyn, Allahu Ekber diýip gitsin. Emma eger dursa näme? Yzyndaky lugma bermäge ejaza barmy? Hawa, ejaza bar. Muň hiç bir irady ýok. Has öwden Ramazan aýy bar. Hafyzda bolýar, öwe düşýärler. Şoň yzyna durup-da lugma bereniň aýby ýok. Bäki bäş wagtlarda namazlarda lugma bereniň aýby ýok musulman doganlar. Jazakumullah haýr. Aýa oglanjyk enäň göwresinde bolsa şoňa baş üste bermelimi? Ýok. Dünýä gelmese oňa baş üste bermek gerek ýa. Dünýä gelmeli, onsoň şoňa baş üste ber diýýär musulman doganlar. Hop. Göreli başga näme sorag bar? Sünnet namazlary näme üçin okymaly? Sünnet namazlary hetmen okymaly. Sünnet namazy äpbermeklik günäkärçilik. Meger ki musafiratda bolsaň, ertir namaz sünnet hetmen okymaly, galanlaryna ejaza bar. Bärki wagtlarda ejaza ýok barak äpbermeklige. Jebrail aleyhisselam biziň pygamberimize gelşi ýaly başgaky pygamberlere-de kitap getiripdir. Şo suratynda. Diňe biziň pygamberimize gelen zady ýok. Geçen pygamberlere-de gelipdir. Ha, bir musulman doganym diýipdir, hammama giremde ýarym sagatda durýan, suw israf etýän diýýär. Şeýtanyň weswesesi şu bilýän. Soram inşallah daýrakden geliň, men bir doga öwredeýin, Kurany doga, Nebi Aleyhisselamyň sünnetinde bir doga bar. Şu şeýtanyň weswesesinden zadyndan inşallah nejat taparsyň. Muňa doga etmek gerek bilýäňmi? Doga etme diýýär. Bir ýaman zat da weswese bolmaklyk, şo weswas bolmaklyk özi ullakan bir dertdir. Inşallah daýrekden geliň. Bir hafta daýrekden ýetişme hem-de bar, hem SMS beriň inşallah. Şo doga men size ibereýin inşallah. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm ahmuna. Selamun aleyküm. Wa aleyküm. Arassa. Tamam atýarsyň. Hudaýa şükür. Ýagşy. Alhamdulillah. Gowmy ýa? Jam musulman aýda, soraň bolsa aýda. Ýaňyja men bir sag soradym, bi şoňa düşünmedim. Sen bagşy bilmediň, men onuň ýazyp ýolladym, ýene düşünmedim. Men ertir namaz işleýäk-de meselem Tehranda dagy. Ondan şu ertir namazyň tähereti bilen şu öýläni gelip okap bolmaýam ondan. Oň gürrüňi ol mäzur adamyň gürrüňsi-da. Sen eger janyň sag bolsa, ertir namazyň tähereti bilen peşewiň gyssamasa, tezek gyssamasa, Oňam ýel gyssamasa ýasyny okaýanda okaýaga aýby ýok. Ol gürrüň mäzur adamyň gürrüňdi-da ol. Aha. Bolýa eliňe alman ahundada. Assalamu alaykum. Ha musulman doganym sen soraň bolsa aýda. Hajy ahun tamam atýoňmy? Alhamdulillah. Ýolman men şu wagt deň Bu da mutlu. Ýolma taýfalaň biri. Allah hidaýat etsin buny. Ja musulman dogan, aýda, soraň. Hajy ahun şi bir adam dişinde şu kyýamaty görse, şo nämäň alamaty? Alamat bir elany hatar. Öwde bir hakykatyň barlygy başyňa geljek zatdyr. Köketdirler. Başga musulman dogan. Ýagşy adam gören adamyň özi bir bir ahun adam. Gawy zat görüpdir. Şu wagt oglanjykla bolýar, bir awunja oglanla bolýar, hänim seni teklife ýetigsiz, zat edigsiz. Hawa. Bu seni teklife ýetigsizle araza tutýarlar. Oňam ýene-de dämi oglan-da, zamany Berhal suw içýär brat iýýär hawa. Ýa olarda irak ýok. Bir günäkärçilik barmy dagy? Ýok, günäkärçilik ýok. Ýöne teşwik ediň, tergip ediň, jaýza beriň, hulasa başyny öwrediň, ahyr wagty gelsin. Gelmände bilen irat ýok. Gyssap durmaň olardan. Ha, gyssap durmaň, öwrenişdiriň inşallah. Gyssap durmaň, irady ýok. Ha, tutmana özleri hewasy bolup aslan bir sowgy zady bolýar, oňjaklaň zatlaň. Ýa beter gowy. Gyssap durmaň oglanjyklary, agram bermäň, rahat goýuň. Ha. Onam-da başla. Şu wagt e, bir entek bir entekleň mesel bir adamla bolýa, külleni men niýe, asan niýe, özüm hakykat bilýän niýe, nedaýa embat o zat bulara jaýyna dursun. Külleni pygambara da salawat iberilse şoňa perişde äkitýä gürrüň de ýalan diýip aýtýa. Özüm-de şafeýi diýe, şafeýi mezhep diýe. Muhamma ha şol adamlaň getirýän delilleri zatlary bir bir suraty bar meselem şon ýaly bir delil getirer ýaly. Şol eger Şafii bolsa inşallah sen sora maňa daýrektden peýam ber biz Meşkat diýip bir kitap okydyk bilýäň Meşkat hadis kitap tagryban bir 700 sefä golaý onsoň şol özi Ymam Şafii rahmetullahi aleýhiň mezhebinde ýazan ulamalar şony ýazypdyrlar onsoň inşallah şol Meşkatyň özünde serahaten hadis bar Ke inne lillahi melaiketen seyyahine fil ard, bişek Pygamberimiz diýipdir, Allah Taala bir perişdeler bar, seyyahine fil ard, ýeriň ýüzünde aýlanyp gezip ýörler. Yubelliguni min ummeti es-salam. Ummatym maňa salam iberse, salawat da şoň jümlesinde başga düzägen hadyslar bar. Ummatym şo perişdeler maňa diýipdir, ummatyň salawat salamyny ýetişdirýärler diýipdir. Oňa inşallah şu hadys şoňa kömek etseň, inşallah toba geler inşallah. Aha. Onam-da şu wagt äkt zat dogry däl haram diýilýär-de, hälemi? Hawa. Oňam hatda şu seň öz äktiň zadyň dagda bir entek häkilerde bar. Olaň aýby ýok. Nämede bar Hamat? Istifade etýäň, meselem, bir profaýl diýdirow, bir zat diýdirow. Ha, fazaý mejazy. Ony fazaý mejazyda, fazaý mejazydaki äkizden öňde film bar bilýäň. Film bar. Onsoň fazaý mejazyň hakynda ulamala muň hakynda tefawut raýy bar. Bir sürü ulamala belkul haram diýerler. Bir sürü ulamala fazaý mejazyda bir mesaili diniden üçin, din diýanty ösülmez üçin şuňa ejaza beripdirler. Onsoň bu ta tefawut raýy bar. Şu tefawut raýy ýerinden istifade edip barýar hem şi filmler daýy şu zatlara goşulynýar dogry. Elbetde sen äkil diýeniňe men özüm-de muhalyf. Men şu wagt şiýanky. Ýaňky bar-a, ady näme şi live bar diýip goýamda ýaňky bir däne äkiz goýupdyrlar depede bilýäň. O men ol güne tabşyrdym şony. Şony aýyr şondan. Gerek ýok şony ştada. Bir gerek bolsa bir zeruret bolsa diýdim bilýäň şe äkiz goýsak. Ony bärki wagtda ştatlarda müňem ätseň hoşum gelenok. Ýöne derhal surat fetwa taýdan mähelle ihtilaf ulamalaryň arasynda muny gaty ýetip bolmaýar. Ýöne onda-da biz ýalak ahun mollalara aslan gelişmeýär şu zatlar şeýdip goýmaklyk ýa. Hawa, oňam ýene-de bir jogaby aldym Hajahun. Oňam ha şu wagt indi mysal Instagrama girýäň, hop bir etekde bir zerrebin häkijik bar bir jostajuňky. Oňa urýaň, küllen explore diýmeýärmi? O tarapdan barýaň. Hawa, hawa. Külleni hemme zat kän gözlelen bolsa şeýle ba. Oňam arasynda görýäň ahun, nemidünem ýalaňaç bir zat du, o bilen işim ýok, ýalaňaç gujaklaşyp du, o ýene bir zat, güjüň äkidi. Indi gelip bir ahun adamyň, bir alymlaň dagda bir häkisi bolýar şu tadan. Meň nezerime bir bagan bir najur şo bir ahunyňky-da du, oňky-da du, ikisi ýöne mugaýese edip du, duran ýaly engar bir. Gowurjyň, gowurjyň. Bir hatda bir Bolar inşallah. Siziň dagda bir entek zat postlaryňyzyň zatlaryňyz dagda bolýar içinde. Şu siziň şu bergüzar edip duran laýwyňyz zadyňyz bir zatlaryňyzy telegramyň üstünden bir ýerden etseň bolmaýardy şu. Bolmaýar-da. Tadawada şon bir joft bolup dursun porsuş pasyk etmeklik başga bir zat ýok şu wagt arada. Ba bolsa onda biz-de şony etjek. Ikinji nowede memnuýeti ke ba seň nezeriňden şol ýa mefasit da bilýäňmi? Oň üçin mefasit sen telegramda-da girseň şu wagt barahym internete-de ursaň her ýerde öňünden gelýär. Ýene bir häkiňki ýalak däl ýagny bir instagramky ýalak däl. Başga bir zat tapylsa inşallah ki şonda mefasit form bolmasa millet de şony istigbal etse inşallah ony ederis inşallah bolýamy? Oham indi ahyrky soragymy aýdaýyn şu indi geljek Hazreti Mehdi diýip aýtýarlar-da dogry däl? Şu indi Hazret Hawa. aňyrdan pygamberlik bolup gelýärmi ýa ýöne bir neşane bir adam ike fakat bir tähte hidaýat bolup gelýärmi? Yzyndan-da şu gelýän e, şu Deccali ýa Ýäjuj Mäjujlary äketjek diýýär. Hawa. Nabut etjek diýýär. Awalama şu Ýäjuj Mäjuj şondan nagat wagt aňyrda gelýär, nä forum bolup gelýär. Yzyndan-da şo geljek adam aňyrdan bir ýerden ýöne häki mysal Hazreti Isa göňe gitipdir diýe şoňky ýaly gö ýere injekmi ýa eneden dogjakmy? Şoň gürrüňi Ýok, nä forum bir Hazreti hulasrak Mehdi açyklap ber. Hazreti Mehdi radiyallahu hakynda, Hazreti Isa aleyhisselam hakynda, Deccalyn hakynda bir Ýäjuj Mäjujiň gürrüňi galdy. Men inşallah istoriýa goýaryn sen şoň gözde aga bolýa. Bu bir uzak gürrüň. Ol Hazreti Isa aleyhisselama pygamber ol asmandan gelmedi. Hazreti Mehdi Hawa. radiyallahu biz ýalak bir adam. Ol pygamber däl. Ummaty Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir adam Medinede şon patyşa goýjak bolýarlar. Hulasa bir oňa uzak gürrüň bar. Istoriýa ýazdym inşallah istoriýa goýaryn bolýamy inşallah. Ha, boldy, boldy. Jezakumullah. Bolýa bolýa. Allah ýaranyň bolsun. Assalamu aleykum we rahmetullah. Aleyküm selam. Tuman oğlum sesimi eşitýäňmi sen? Assalamu aleykum. Wa aleyküm selam. Sagmy otyrsyň? Ahun gowmy? Arma Elhamdülillah. Allahu var. Bar Gowy dämi? Gowmy halyň? Hudaý Sen ahym, şükür. soruň bolsa aýda. Sonra tüweleme öň kaçanda men şu şu tekfiri bir hewre bir tefsir etdiňiz beter gowy zat. Şunca Kur'an öwretýäňiz beter gowy zat ýöne bir entegat bar. Haýyş etýän aýda. Şu men ol hemkaryňdan Aýmer daýydan biraz soradym. Hawa. E, biziň pişimamyz şu wagt agaý teňli at tutjak. Şoň yzyna Tutdurma dogrumy da. diýen jan At, at tutdurma da sen, at tutdurma. Hawa, öz ulamalarymyzyň şu baka ulamalar türkmen säre garawulak garakçy öz aralamyzda ýolmadyr. Akgalada şu ulamalaryň yzynda bu durýak-da pişimamyň yzynda. Şon durmak şoňa diýä öwünşäk bilmän dursaň zerer indi diýä bilip dursaň sen diýä günäkär diýdi maňa ýazyp beremde maňa şunça jogap berdi. Şu ahurlaň yzynda dursaň seniň namazyň batyl diýdi. Dogrymy? Hawa, aýdyber. Gulagym sende. Şol agaç şu meň soragym. Men şolaň Özüm yzynda musulman durýan doganym. durýan-da, aýa meň Hawa. namazym batyl bolýamy? Dykgat et özüm musulman doganlygym bolsa sorag şuň üstüne ki falan ahunyň yzyna namaz okamak dogrymy ýa dogry dälmi? Awala Pygamber Huda sallam mübarek sözi bar sallu halfe kulli birrin we fajirin diýipdir. Her gawy telekäň yzyna namaz okyň diýipdir. Onsoň şu gawy teleke diýlende tarap hamana tirýek çekýär ymamymyz. Bilmeýän şoňa meňzeş bar ahym pasurda oýnaýar. Şoňa meňzeş kän hakyda haýkyryp batanak. Ol ady iliň arasynda kän söýgüli adam däl. Onda-da yzyndan namaz okaýsaň bolýar. Elbetde, bir wagt yzyndan namaz okymada gürrüň tapylýar şo ymamyň. Haçan? Şol ymam diýip duran adamyda bir etigat bolsa, ki Hanefi mezhep boýunça şoňa Hudaý saklasyn bir teleke bir höküm berilse, küfür diýilse, şoňa etýän şirk diýilse, şonda namaz okymakdan muşkil tapýar. Hamana, perezen diýilýär. Bir ymamyň etigady bolsa pygamber hemişe hazyr nazyr. Öwülýaly hemişe hazyr nazyr. Öwülýalar her jen çagydan sesi eşidip dur diýse, şol adamyň yzyndan namaz okymak dogrudyr. Elbetde eger etigady şu bolsa, pygamber hazyr nazyr däl, pygamber mübarek gabrynda ýatyr, salawat iberende eşitdirilýär. Salam iberende perişdeleriň üstüne eşitdirilýär. Etteýat okaýar. Şol ýaly öwülýalarda ça ýetişip batanak bundan. O mübarek gabrynda ýatyr. Men çagyramda bilmeýän bana perişdeler şoňa ýetirýär. Bu etigatda dogry däl. Emma şu form ara bir täwil salýan bolsa, onda namaz okaýanyň aýby ýok. Emma ýok, dogry Hudaý ýalak hazyr nazyr diýmeler bar. Men öz iki gulajygym bilen eşitdim. Bilýän men at tutjak. Inna arsalnaka şahida diýip, bir ahulyň ýanyna baramyzda, Hudaý Tagala pygamberimizi sen şahit edip iberdik. Şaýat diýerler görüp durmaly. Hudaý ýalak pygamber-de hazyr nazyr diýen bolsa, şol adamlaryň yzyna namaz okamak dogry däl. Şeý diýerler bar. Sen hem at tutup berme musulman doganym. Men at tutjakka öz türkmen sen şolardan başga ahun ýok. Men fakat tena kesiki görüp otyryn şol iki nefer agaý Merdany bilen agaý Hapyzy ýolma. Şu wagt şu gürrüňi täze eşidip otyryn altmyşdan geçdi ýaşymyz şu wagt çelim şu wagt öz mantaga ahuý uýýak arazym ta aýt namaz bolsun her näme bolsun hulasa baryp otyr. Men täzeden bäri şükür hewer gaty narahat boldum. Sen şo şahsan şol ýerine intden meýlak durmak seň namazyň dogry däl diýdi maňany. Şaýat olakan yhtilaf döresin ahunlaň arasynda. Ýagny ýa şu wagt çenli Ýarjan ahunyň elinden çykan ahun mollalaň hiç yzynda durmaly dälmi? Külli Türkmenistanyň namazlary batyl. Siziň aýdyşyňyzdan külli okulýan namazlar batyl şu wagt. Öz aýdan sözüňiz hemkaryň aýtdy. Ejaza beg ode Ýarmäd ahun tagsyryňda ahunlaryň biziň oňa dostlugymyz kän. Teňli ahun tagsyryň bar ahym şägirtlerimiziň dostlugymyz az däl. Şolar biz oturyşýas hem çaý içýän wagtymyzda bar, salamlaşýan wagtymyzda bar. Köpüsinde seň aýtýan etigadyň ýok. Men şu wagta çenlim Ýarmäd ahun tagsyryň şägirtlerinden birini eşitdim-ak, pygamber hazyr-nazyr diýsin. Belli-belli garaşlardan eşitdim. Ahunlardan eşitdim-ak. Teňli ahun tagsyryň dynda. Hazyr-nazyr diýenini eşitdim-ak. Elbetde bir gürrüň bar. Mowludyň jelesine şu wagt gelip dur diýýär, bilýäňmi? Şu wagt gelip dur diýýär. Şol etigat batyl. Ýöne hemişe gelip dur diýenak ola-da. Ozal şoňa namaz Sen aýtýan-da irady ýok musulmanyň o-da. Ýaňy aýtýan-a o-da pygambar hemişe Allah ýalak hazyr-nazyr diýse, öwülýalar hazyr-nazyr hemişe diýip dursa, her ýerden sesiňi eşidýär diýip dursa, şol adamyň yzyna namaz okamak dogry däl. Emma täwil etse bilýäňmi? Täwil etse, hazyr-nazyr diýemzak, sesini perişdeler eşitdirýär. Molla Barhym özi daşdan eşidenak, perişdeler eşitdirýär diýse, eden etigady dogry däl. Ýöne yzyndan namaz okaýanyň aýby ýok. Bilmeýän ajagyň. Hop. Ulan şu bir keleme men düşünişim şeýle boldy, gaty-da narahat boldum. Ony Näme sen Allah inşallah kuwwat bersin. ew, ew, salamat bol agamjan eşidýärsiňmi? Senäni kimligiňde bilemak. Biziň-ä kimligimizi bilip durlar. Älem jahanyň öňünde biz özümiz goýguly. Aýtýan kepimizde biz Hanefi mezhepden delilimiz bar. Her kim şu ýaň meň aýtýan etigadymda bolsa şu şoň elinde namaz okamak dogry. Hatta Ola-da at aýry muhtelif. seň Evet ýaly ýaň aýdan. delilimiz bar diýýär-dä. Ola hul aýny Haý seň hatda aýtşyň ýaly dört däne çaryýardan delil getirip otyr. Dört däne çaryýardan delil getirip otyr kek hatda şu Mowlid hanyny baýat şu bir gün şony bar bir şatlyk etmeli weli şu birje gün şatlyk edeňzak. Şu ýekeje gün şatlyk Musulman dogan. edeňzak. Ýok ede şol Wagtyny tagdyr bar almaýyn, dört ahun däne. däl. Göze. Ýok haýyş etýän meň aýtýan meň aýtýan gulak as göze. Hawa. Meň aýtýan meň aýtýan gulak as agamjan. Şol tagtyrky dört däne çaryýardan delil getirýä, keşele mowlud okypdyr diýip, wallahi, billahi, tillähi ýalňyş şo gürrüň. Tagtyr tahkygynda ýalňyşýa. Göze, mowlid okypdyr dä. Şo diýä Muhammet pygamber diýä ulaldyň diýipdir. Mowlid okydy gürrüň dä. Şola şo bir şo çaryýarlaryň her gaýsy aýdan kebi şu Resulallany ulaldyň diýipdir şo bolan güni ulaldyň mowlid okyň diýen ýer diýmeýä bende huda. Şol ulaldyň diýä. Beriň öde. Hanefi mezhep taby şeýdem. Omar Osman şeý diýip dursa ulaldyk diýen ýeri bar. Men bir garaçy okuýama paňa sen näme gürrüň berdiň? Öňki aşan senden gürrüňle gulak asdym keýp etdim. Ýaňda aýyk gürrüň berip otyr janym keýp edip otyr. Ýöne şu ulamalar barasynda biz yza durýanlar bizi narahat etýär şujagaz ýeri. Agamjan öde şu tagsyr şu dört däne şu çar ýerden getirýär-ä şu kep ýalňyş. Şo kep tahkygy ýok. Sen tagsyra bar. Şony ýazyp ber. Bolmaýan şony. Kabul etmeýär-de baraňda. Gaýry gabyl hälmi şu gürrüňle öz aralarymyzda Berekella wede. Men şahsan tagsyryň ýanyna baryp gördüm özüm. Baryp gördüm. Näçesiniň ýanyna baryp gördüm. Şu baryp görende baryp oturşaňda düşünşäýän ýaly bolýar. Men at tutmajak bolýan bilýäňmi? Düşünşäýän ýaly. Çykyp gaýdaňda yzyna welwele turuzýarlar. Kabul etmeýärler gynansakda. Baryp ýokumyzda oturyşdyk ahyr. Bir sagat ýarym barym sen şu aýtýanyň bilen oturyşdym. Baraňda bir düşünşän ýaly bolýanlar. Yzyndan soram o bir näse Wehhabi gelipdir diýip biziň başymyza diýip bize Ýok ýok gürrüň aýtýarlar. Oňam biz çärämizi tüketdik bilýäňmi? Çärämizi tüketdik näme diýdik? Aga oturyşjak bolsaň biz baryp otursaň çöre çykmaýar. Iki hat ýazyň bir resmi oturyşaýyn diýip aýtma bolsa. Oňa-da gelýän ýok ynansak. Özümiz bir azajyk millet owal bir zat da aňry bir bäri ýakynjak şuň arasynda gowçulyk bolsa gowy boljak hajahun he ora bir Biziň-de gowy boljak. Biziň-de ýürek islegimiz şo. Biz-de şo taýdan geliň oturyşaýlyň açylyşaýly diýýän. Emma gynansak-da gelmeýärler dogrusy. Nädip gelmeýärler? Şon şola öz aýtýan keminiň ýalňyşdygyny ola bilýärler. Şony öwrüp alyp başarman durlar. Öwrüp alyp başaranaklar. Ine ine kem wede, şu wagt çimmegemde bir däne jozza bar ine wede. Şu jozzany görýäňmi? Eýni şu jozza meňzeş 17 18 ýyl mundan owal şu o Mantawy Türkmenistanda tanylýan adam bir hafyzy Kuran şol kitap beripdir 17 ýyldan mundan owal. Aýada bir barmaly, Aýat üstüne edafa günäkärçilik Türkmen ili aýy 40 ýüzi bişirýänle gel garyberdigini berenak haram şynaňky diýipdir. Indi şol Karyşan ejaza ber wede şo Karyşan 17 ýyl mundan owal aýdypdyr. Men ahun bolanymyň özüne bar ahim sen bar ahim hemme 17 ýyl bolanak. O biz molla wagtymyz ýazypdyr şo bilýäň onýan ulkan tagsyrylar bar hüjreler bar. Emma soňram şony näme etmepdirle? Şo şoly bilýänle, şony ýörtjek bolsana, hüjräň gapysyny baglama bolýa, milletiň gözünden çüme bolýa, adabyna çüme bolýa. Şo daýdan aýtmaýarlar millete, diýmeýärler. Ýogsam biziň kefimiz ýalňyş bolsa ýörtüp geljek ahyryn ol. Dogrudyr. Şoly özleri milletiň kefinden gorkup aýdanaklar dogrusy. Dogrudyr, dogrudyr. Boldy. Gürrüň, gürrüň şo ta diýýär. Ýogsam munda näme, ulukan tagsyr bolup näme kyýamatyny ýakjakmy näme? Tagsyryň sylag-hormat jaýynda. Ýok, gözüm bilen görüp duran zadym. Hamana wede bir ad aýdaýyn. Kerim Merdahun rahmetullahi aleý, Allah rahmet etsin bendäni. Gojamazda, Gojamazdan bir gürrüň aýdaýyn. Gojamazda bir gürrüň bolupdyr. Men gürrüň bilen bir gürrüň beremde 40 ýyl diýdim. Soram ol maňa aýdan adam Hajarul Kadyr Haşymy diýýär. Şol Gojamazyň aňry ýanynda Ajan diýen bir obada ýaş ol adam, aksakgal adam, hafyzy Kuran, möňe mimiman bolup gelýär. Şol maňa 50 ýyl mundan 50 ýyl mundan owal diýdi. Gojamada diýýär, Kerimberdi ahun merhum aýat aýat üç gün diýip aýtdy diýýär. Oňam diýýär, gojamada bir welwele boldy diýýär otam. Her kim bir zat diýmän durup diýýär. Otam tagsyr şonda biraz çekildi diýýär. Men tagsyr näme diýdim diýýär. Onda bu wagt ýördüp boljak ýa muny diýip diýýär. Onça bolam biziňkiler bilmän duranok ki. Ýöne şu aýdaňda yzynda agyr ýük bar. Şu agyr ýüke jyda bilmän ýuwaş-ýuwaş aýdarsa, aýdarsa diýip gezip ýörler-de. Hawa-da, dogry. Inşallah açyşar. Açyşar da Bolýa inşallah. daho. Seňa Bolýa, mamyň bolýa agam. eýmire urýa. Seňa mamyň eýmire urýa. Meň de ejem eýmire urýa. Çykan bolýakmy, daýy ýegen bolýakmy? Allah kuwwat bersin ikimizde bolýa. Bolýa, dogry. Bizä bir az Meň ikimiz mamam harap bolýa. Näbile Hajy Allah kuwwat bersin. Meň Boljak daýylam Allah. tanýaň sen. Meň daýylam tanýaň da şeýlemi? Seň daýyň beherke de näme? Haý. Beter Aşyr Sofa meňzeýäň sen. Ikinji daýym da şo. Seň çyn daýyň Aşyr Sofi, o beýleki pahyrla gulky daýy ola hem. Bolýa Allah kuwwat bersin. Bolýa bolýa agam bolýa. Bolýa. Sag bol Allah ýaranyň bolsun. Bolýa. Gözüňe degsin. Hop, baraýly ýazgylara. Jemaat teblige gitjek bolsaňyz ertir agşam ertir inşallah biz üç günlügi mesjide barýas inşallah. Ertir üç günlük Ýolmahalýana gitýäs. Äwwel sop çarşenbe, penşenbe, jumga, ta şenbe sop mesjitde bolýas inşallah taala. Hemsaýaň aç otyka Mekgä gitmeklik eger boýnuňa farz haç bolsa onda gitme bolar. Omra gitmeli däl. Hemsaýaňy doýurmaly. Bilmedim musulman dogan aýaty Muhammediň başga bir parky bar bolsa bilmedim. Wame izdiwaç gynansakda dogry däl olarda tertibi biziň diýenimizi etmeýärler bular. Ýöne iki barmak bilen dogurlasaň bolýar. Biziň diýenimizi etmeýärler dogurlamany. Hawa, dişiňde eger gorkuzýan zat görseň, şo etjek bolup beren işiňden gaç. Hemişe görüp beren bolsaň, onda oňa doga-tumar almaly bolarsyň. Jylly saňa ezýet berýändir. Baş ujuňda Sure Bakarany aýtdyr dogaý. Inşallah hiç zat bolup bermez. Jylly ezýet berýändir saňa. Käde-käde görýän bolsaň, etjek işiňi etme. Selef alsaň irady ýok. Selef almaklyga ejaza bar. Ruzy peder, ruzy mader falan beýle şeýle bula şerigat boýunça küllen dogry däl. Ähli sünnet wal jemaatda küllen yslamyň kanunyna görä ýaşamaly. Diniň kanunyna görä ýaşamaly. Biziň dinimizde bir gün eneňki, bir gün ataňky, bir gün babaňky, bir gün mamaňky, bir gün kakaňky, bir gün perestaryňky, bir gün ruzy valentine muhabbet bir zat. Üç nefer aňyrbaş ýigrenji Allatagalaň ýanynda. Üç nefer Allatagalaň ýanynda aňyrbaş ýigrenji diýýär. Awalky näme? Awalkysy ol Ikilenjisi näme? Mubtegin fil islam musulman eken din islamyň içinde ol kafirleň adatlaryny tutsun diýýär. Kafirleň Kafirleň çeşinde görä, kafirleň häkine görä, sizde bederde şoň içinde. Eýdi Nowruz da şoň içinde musulman dogan. Yslamdan ne, sünneti jahiliýet, sünneti gablez islam şuda. Şularda şereket etmeklik, şo forma etmeklik bunuň haramlygyna hiç bir şek ýok musulman dogan. Oglan çykanyňa jeşin tutjakmyň? Ýyla on tarap jeşin tut. Ýöne oguljygym Oguljyň sorasa, jeşin teweletmi? Ýok, ogul, jeşin tewelet haram diý. Ruzy peder haram diý. Ataňa her hepdede bar ahim sen bar ahim kado ber. Eneňe her hepdede bir zat alyp ber. Aýalyňa her hepdede ber. Hawa, bu zatdan soň gün bellemeli däl. Şerigat boýunça biz ýyl boýunça öz oglan-uşagymyza, enemize, atamyza bize haýsy bir adam ýagşylyk etse, şoňa biz bar ahim näme etmeli? Ýagşylyk edermeli. Sen eger Teflihe çykadyň gelýär, çykyber. Emma şu sizde beder günki bar hem şol gadym bastan bar hem ýaňky ateşperestdenki şo gün çykma. Näme diýip? Şol pygamberimiz diýdi, Mubtagin fil islam sünneten jahiliýe. Aňyrbaş ýigrenji ol bir adam eke musulmançylykda şol kafirleň sünnetlerine, kafirleň ýollaryna gitýär diýýär. Jeşn tewellüt diýen zatlara awal başdan Ferown döredipdir diýýär ona. Şol awalan Ferownyňky tutýarmyş diýýär. Tefsir Kabulyda şofaryň bolýar. Oň bu zatlaryny göwrämiz çekeýli, Oglan uşagymyz bilen gezelenje gideýli, sizde bir derde gitmäýli. Oglan uşagymyza hoşluk edeýli, ýöne jeşn tebelli tutmaýly. Ene tamda kado goraýly, ýöne ruzy peder mader bu zatlar bolmasyn musulman dogan. Näme kem bar? Sen şo ruzy peder diýeňde sen şo kadoň näme üzülenýämi? Süýrlenýämi, ýogylanýamy, süýjülenýämi? Näme bar şonda? Bir masgarabazy zatda bar. Hiç musulmançylyga gelşikli zat däl. Hawa. Ikilenji aýal almaklyk hakynda sorapdyrlar. Awwalky aýalyňdan soraman. Dykgat et musulman doganyň özi. Ikilenji aýal aljak adamlar hemmesi meň nesihatym şu. Öwünçäge alaýynmy, almaýynmy diýip Hudaýa salyň. Istihara diýip bir zat bar. Iki rekat nefil namaz okyň, işiň Hudaýa salýaň. Istiharaň gürrüňini men doly-doly goýan, kime gerek bolsa ibereýin. Istihara okyň. Ýa Allah men şeýle bir şey etjek bolýan. Şu ikilenji aýal aljak bolýan. Ýa Allah men şuny alaýynmy, almaýynmy? Iki rekat nefil namazyny Hudaýa sal. Ozam Hudaý tarapdan saňa ak görünse, derýa görünse, dil kebek kebir çabak görünse, gawulykda görünse, onda saňa gawulygy aljak bolsaň. Hop. Indi sen almaly bolduň-da. Eger teleke görünse, ýylan görseň, yçýan görseň, saňa haýyr dä alma. Hop indi gawy kökede diýilýär. Gawusy, gawy görünse sen aljak bolsaň, seň onda aýratyn bir öýüň bolmaly bolar. Maly taýdan, jismi taýdan, ruhy taýdan, fikri taýdan iki hanabadany edara edip biljek adam bolmaly. Hem interi aljak bolsaň, şo bir aýalda soklap saklap bilmejek bolsaň, almak dogry däl. Onsoň, wagtyky erkek adamyň şu surda şaraýyty bar, aljak bolsa zenanasyndan, awalky zenanyndan ejaz almak gerek däl. Elbetde, heleýle-de şu zady zenana-da, eger şola adamsynyň tagaty bar, maly bar, aýratyn öýi bar, hemme zady bar, bolup durupda, nihaýatdan diýibilýär zenana, meň üstüme getirme, gardaş, töwerekde sakla diýse. Hop, ol magul zat, magul zat. Emma şu zatlar bola-bola, ýene zenanalar şuny inkar etsele, garşy dursala, ýigrense-de, Kurany ýigrendigi bolýar, küllen dinden çykýan musulman däl şolar, açyk aýdaýyn. Düşündirip bilýänmi? Haýsy bir erkek adam iki, ikilenji aýal aljak diýýär. Maly bar, mülki bar, ýeri bar, ýurdy bar. Hiç bir kemçiligi ýok. Aýratyn öýi hemme zady bar. Ikisini deňde saklap başarjak, zulum etjekkä. Şeýle bir ýagdaý bolup durupda ýene haýsy bir musulman zenana şony ýigrense şo hokmy, garşy dursa, adamsyna ejaza bermese, ursa, şo zenana, Hudaý saklasyn, Kurany inkar edip duran adam gaty bir, ýagny mundan beter näme bar, mundan beter gören zat ýok. Emma haýsy bir erkek adamda, gulak as munda, haýsy bir erkek adamda ýagdaýy bolmany, hawa şu bir öýüň içeri maşgalasynda galygyny, ýeri içinde galygyny, zadynda galygyny, hiç bir ýagdaý ýok, ejaza şu tortny barasyny aljak bolsa, hiç bir tagaty ýok. Şol adama-da şuny iş etmeklik haram zat, äslen ejaza ýok. Iki taraplyny şoňa gaýym durmaly. Bidune ejaza-i şer'i, şeraýytyň bolmany, ikilenji aýal almak musulman dogan, bu seň külen harama mübtela etýän zat, şeraýyty bolup duran erki adama-da zenanaň ejaza bermesinligi, o Hudaý saklasyn maňa Kurany inkar etmeklik. Ýaňky aýdanym, zenana sowuk aýtsa, gardaş, meň üstüme getirme. Saklajakmyň, men görmän, gözümde görüm jany diýermerin. Aňrakda sakla diýse, Hop bu şerigat boýunça zenanyň esasaty bar, bu bir gabyly berdaş zat musulman dogan. Hop. Baraýly ýazgylara başla. Fakat namazyň farzyny okymaklyk sünnetini terk etmeklik ähsen dogry däl. Ulakan günäkärçilik. Allah Teala etiýullah we etiýur Resul. Men Allah Taalany diýen ediň, pygamberini diýen ediň diýipdir. Hudaý Teala bu namazdan razy däl. Jylda saňa ezýet berýän bolsa, bir musulman men gije sana jylda ezýet berýän diýýär. Men öz ýanymda 5 sene gulak asmaly zat bar, şo zatlar hakynda. Bir däne okymaly doga bar. Kime telegram bilen gelse men ibereýin. Ýöne özi ertir men etikaba gitýän, ta ýekşenbä çenli menden zat soraman. Kimiň wagtym bolmaýar. Ýekşenbeden soram inşallah sorasaňyz, şo zatlary men size ibereýin, inşallah şoň bereketine tawular. Azdan azy Öýüňizden äkizi aýyryň. Suraty aýyryň. Albomdaky äkizi aýyryň. Musiky, jaz, ýene bir zat. Telewizora Eýran telewizony. Musykysy bar. Aýyryň. Telewizony aýyr diýemok. Şoň bernamalaryny aýyryň. Şo suratynda bar inşallah şo zat öýde hak etseňiz, inşallah şoň bereketine bu zatlar aýrylar gider inşallah. Assalamu alaikum. Salam alaikum Mufti sahib. Wa alaikum assalam. Ay pakdel gawmy? Gowuz. Mufti sahib gowmy hal? Alhamdulillah. Salam alaikum. Bar desna. Gawmy ham. Gawat Jan ay pakdel. Mufti sahib wagtyň öwretýän şu wagt her kim daýaw adam şereliň anda her ýaljak diýen adam bagan daýaw adam çuňugy ýetdi. Öýüne boldy daýaw. Aw dogry. Mufti sahib, bir kitap diýeniňi bir äksini ber diýdim, bir bir. Hawa. Ondan soňram da e, kümmetde bolmady. Ýöne maňa şu Sarawanly oglunyň biri börükler ekip satýardy. Bunu tätil şekilmişdik. Bolar, bolar. Bunu tätil inşallah e, ertir maňa habar al diýdi. Ýöne sen şoň Bolar. Jedid Jedid kitap bar diýdi, näme Mufti sahib şoňy? Jedidi kän owadan däl, şo gadymkysy gawy. Ha, gadymkysy gawy hawa. Ýok, äpsi. Bir bahana bilen bir halyny soraýyn diýdim, Mufti sahib. Allah kuwwat. Bolýa, bolýa. Bolýa, gözüňe Allah jezaýy haýyr bersin. Assalamu alaykum. Wa alaykum. Assalamu alaykum. Wa Salamat, jan sagmy? Aýdaman, ýaşdaman. Allah kuwwat. Ömer, salam. Jamsyman oglum soraň bolsa aýda. Beş meň kakam aýrylanyna dogry 20 ýyl men bileni boldy-da. Hawa. Şol mal bölüşmedi. Ha. Oňam 7 ýyl mundan ozal öz aralarynda böldüler bular. Ha. Dädem gitdi. Ondan soňra dädem 5 ýyl soňra dädem aýryldy, ýöne ejem bar. Ha. Ýöne şu kakamyň ýeri bar. Kakamyň Hawa. şu ot öýi bar-da, şo bölünmedi. Şolaram em şu taýdan bermeýär. Hop. Ine näzir şuny näzir alyp bolýar, dogrumy Sen dogry dälmi? bu, bu gürrüň bar a, sen dawaly gürrüň da, muny bir tarapdan gyzawat edip bolmaýar. Sen öz obaň ahuny bardyr, mollaňyz bardyr, dehýanyňyz bardyr, hal yhtilafyňyz bardyr, otursaň özüňiz hal ediň. Bu tada muňa zat diýip bolmaýar. Dawaly gürrüň. Iki tarapy hem eşitmeli bolýar. Dogry, dogry, dogry. Boljakmy inşallah? Berdim, sag bol. Bolýar, bolýar, görüň otaýly. Bolýar, Allah ýaranyň bolsun. Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň ýanyna biri gelipdir diýä, bir gözüni çykaryp. Alakylam şoňa hökm etmeli diýipdir. Bagyşlaň sözüm ýalňyşsyn. Ymam Azam rahmetullahi aýdypdyr, biri bir gözüni çykaryp eline alyp gelse diýipdir. Alakylam şoňa hökm etmeli diýipdir. Şaýat bir adam oň iki gözüni çykaran Salam bolsa. aleýkum. Habar dawam. Waleýkim salam we rahmetullah. Salam atýorsyň. Salam Ýagşy hal oka. aleýkum. Waleýkim salam. Gowmy halyň? Ahun daýy gowy dämi? Elhamdülillah. Sag otyňmy? Sag Sag elhamdülillah. Jan musulman dogan, soraň bolsa aýda. Eee, şu men bir soragym bardy. Hawa. Hawa. Şumat. Aýt göräýdi. Beýzatda men bir aýat düşýär, dogry dälmi? Hawa. Şoň namazyny iýmek dogrymy, dogry däl? Biri aýtdy, şindi siz ýanykla. Şony iýmeli däl, fakat dağıtmaly falan. Aýadyň hakynda göze musulman doganymyz aýatdan iýmelimi ýa iýmeli däl diýip sorapdy. Aýatda sen şu wagt aýy, gyrky, ýüzi, ýyly diýip bişirýärler, şondan iýmekden iki däne höküm bar. Ýa şondan iýmeklik haram, ýa haramyň hökmünde. Eger şol ölen adamyň malynda sagyra bar bolsa, sagyra oglan bar bolsa, şoň malyndan bişirip durarlar bolsa, Ol onda bar hem haramlygyna şek ýok. Emma ýok, bişirip duran adamyň malyndan hemmesi ulakan ýa daş-töwerekden dogan-gardaş getirip berýän bolsa, o-da haramyň hökmünde. Nämeden üçin şeý diýilýär bilýäňmi? Pygamber aleyhisselamyň hadysy men hem kitabynda aýtdym. Pygamber aleyhisselam wagtynda Hazreti Jafar Teýýar razyýallahu anh şehit bolupdyr. Jafar dünýeden gidipdir, şehit bolupdyr. Bir zenana galypdyr, üç däne oglany bar hem ýetim galypdyr. Pygamber Hudaýdan şonda destur beripdir. Et'imu ale Jafara ta'amen. Hanybady Jafara iýdiriň diýipdir. Näme diýip? Olaň başlaryna bir iş düşügdi, ola iýmek ýadyna düşenak diýen gürrüňi aýdypdyr. Onam asyl pygamberiň dessury bir adama aýat düşende şo hanybada iýdirmeli. Şoň enesi aýrylypdyr, atasy aýrylypdyr, ogly aýrylypdyr, gyzy aýrylypdyr. Iýmek ýadyna düşenak. Pygamberimiz şeý diýipdir, şol hanybada meýte iýdiriň diýipdir. Emma bu günki gün näme, ony dogry beýlesini beýläk edip, Näçe million ol hanybadaý meýitden iýýärle. Dogry şo pygamberimiň aýdanyna ters bolarlyk derekdi, şerigat ýaňkyny aýtýar. Eger şol iýlip duran hanybada hanybadaý meýitden iýilýär, oglan sagyrasy bolsa, onda haram ol ony iýmeklik. Ýok, oglan sagyrasy ýok, hemmesi olakan, ýa töweregindäkine getirip berýärler bolsa, şo pygamberiň aýdanyna ters bolarlyk derekdi, şo haram hökmünde, äslen datmak hem dogry däl äslen. Bir bolýany bu gürrüňde aýdyp bereýin ýöne. Daşdan adam bolýar aýat bermeli. O zamany kürenden gelýär, jergelandan gelýär. Bular aç kowmalymy? Ýok, bular aç kowmaly diýen gürrüň ýok. Muny şoň töweregindäki hemsaýalary, dogan-gardaşlary bar äkidip garnyny doýurmaly. Şol hanybadaý meýitde millete iýmit berilmeli diýen gürrüň ýok. Birde bir gürrüň bar. Hanybadaý meýiti bar, familiýaý dereje eweli bar. Öz daýzasy bar, öz aýal dogany bar, öz enesi bar. Öz öýlerinde. Özleri bişirýärler, asla şaňkaýdan hemsaýalara getirip bermeli. Ýok, hemsaýalara getirip bermeýärlermi? Özleri bişirýärler, özleri iýýärler. Millete bermeýärler. Muň-da bir aýby ýok ýa. Hop, başga soragyň bolsa musulman doganym. Internetiň kän gowy däl, sesiň owadan gelmeýär. Pälwan, sen sesimi eşidýärsiňmi? Gapdaldaky. Men eşidip otyryn, eşidip otyryn. Gaty boldy-da. Sen aýda aga sözüňi, bir musulman. Ýene bir zat aýdaýyn. Jan, jan. Eşidýäňmi? Aýda. Ýene bir zat Aýda, aýda. sorajak. Peýgambaryň mugasynda bezap jeňmämişdik, dogry dälmi? Ýeksene jeňlikmişdik. Uruşlykmyşdyk, emma jeňgi Ohud, jeňgi Bedr, jeňgi Handek. Mezal bir şehitli bolýarmyşdyk, gömülmänjek, jynaza çykylmanjak galýarmyşdyk. Otam. Peýgamber ýani şum göze şum misal öme ýani peýgamber şumuga şoňa fakat jynaza çykýarmyşdyk. Näme başlary hewe der girmişdik peýgamberiň misal ýaranlary Ebu Bekir, Omar, Osman, Ali hemmeşdir ýa Hazreti Hemze. Şula eşidýäňmi? Gitýämişdikle, many beýläk gitýämişdikde, bir beýläk gitýämişdik, ohm eller ýetmeýämiş. Fakat jynazany çykarkan gitýämişdi. Siz gadymy gadym misal men öz nezerim ha. Siz gadyma görä gitýäňiz haman peýgamber şeýle bolupdyr fakat jynaza çykýamişdik, jynazany da edip Jyna da miýeti göm akanjak-da çykyp gitýämişdi her kim öz işlerine. Jeň ma wagtynda bu mat jeň ýok ahim. Eşidýäňmi şu mat ýaň Suriýede göze Suriýede ýaň jeň boldy Suriýede işläp berken näçe müň nefer meň ýa türk zat şeýle türkmenler gerek biziň ýamyza Suriýanyň türkmenleri aý biz ýa türkmen gepleýär. Şolay ýa meň diýä dädem öldi diýä nirde öldi belli diýä diýä pakyrlar. Jynaza çykylanak diýä gömülen ýok diýä. Hom şoň hökümi näme hom? Hom aýt indi. Ýöwede olaň gürrüň jüdägäne. Indi sen aýtjak sen näme diýjek bolýaň? Olaň zamany oturman zat men çem ýokmuş, şonuň üçin oturmaýarlar diýip aýtjak bolýaň sen şeýle dälmi? Hawa. Sen şeý diýjek bolýaň, dogrumy? Ýok, beýle däl musulman dogan. Bi hany bu-da o zamanda-da pygamberimiz de şu wagt jeň edende her günde jeň dälmişdir ahym o. Jeňgi Ehzap bar, palança ýyl soňra bolýar. Arada naňa sulh bolýar, safa bolýar. Zor uruş dälmişdir bar. Belli-belli wagtda uruş bolýarmyş. O jüre gürrüň ýok. Şu pygamberiň şerigatyna görä biz hanabadaý meýiti iýdirmeli. Bu günki türkmen ili hanabadaý meýiti palança million garza goýýarlar. Şuň özi ulakam musybat. Oňa musybat çypdyr, eziz aýrylypdyr. Ona 5 milliondan muňa bara harç bermeli. Musybat-a. Munyň dogry däl. Çe toý bolsun, çe ýas bolsun, çe jeň bolsun, çe abatçylyk bolsun, hiç bir suratynda dogry däl musulman dogan. Hop. Pälwan, sen aýda aga. Sen aýda. Aýda sen musulman dogan. Gyýbat etme dogrumy? Gyýbat etmeklik haram musulman dogan. Haram. O ne diýetdiňiz ahun? Aýt ahunyň ýene gyýbat et. Ýa men bilemok gardaş sen aýt. Haýsy ahunyň ýene gyýbat et. Aýt-da gurban boýun. Haýsy ahunyň ýene gyýbat et. De doňdum näme gurban boýun. Hop, ikisi gitdi. Ahundan gyýbat etjek bolup duramda, ahunly bize degmese biz razy dogrusu. Hawa, bir gowy sorag sorapdyrlar. We-de itiň emmanyndan suw syçraýar. Indi hulasa ýagynyň aşagyndan galypdyr suw syçraýar. Ýa hulasa özüň şir bilen juwupdyrsyň. It silkinýär bilýäňmi? It eger silkinende emmanyna hapa bolmasa, emmanyňa syçran bilen haram bolmaýar. Itiň ýöne arkanyny sypalaýarsyň, maňlaýyny sypalaýarsyň, agzyndan degirmeýär. Agzyndan degirseň haram bolýar. Ha, eme arkany sypalaýaň, ýeňseni maňlaýyny sypalaýarsyň, alkymyndan tutýarsyň. Emmanyň nejasat ýok bolsa, eliň nejasat degmese haram bolmaýar. Emmandan suw syçranda bilen onda-da haram bolmaýar. Irad ýok. Meger ki agzy, agzyna degse fark etýär. Agzyna degse onda haram bolýar. Bir adam şu form doga etse ki ýa Rabbi Alla men falan dogamy hajatymy bitir men falan zat berjek diýip nedir etýär munda bir irady ýok musulman dogan. Hawa hemişeki jennet jähennem daga fi halidune fiha galýar. Halidun halidun. Sada musulman doganym Kuranda secde edilýär de bilýän. Secde edilýär. Kuran aýat secde bar. Şu aýat secdede Sejde etýärler, soň oturyp doga etýärler-de. Şony maňa okyp ber diýdi. Musulman dogan, şol kitaba görä şol sünnetde ýok-da, mezhepde ýok-da. Aýat sejde namazda şo Kurany okaýdyň daýym başda-da ine. Şeýle, aýat sejde okaýdyň, kenarda goýýaň, oturan ýerinde Allahu ekber diýýäň, sejde etýärsiň, oturýarsyň. Tamam boldy. Bitdi şo. Ýogsam dik galýarsyň, Hak semiyallahu limen hamide rabbena lekem diýip durýaň-a, dogruja etek gaýtýaň. Sejde etýärsiň, tamam boldy. Ondan soňram başga bir doga okamaly diýen gürrüň ýok. Türkmende doga bar. Sejdetu lirrahman we amentu birrahman fagfir li zunubi ýa Rahman semi'na we ati'na gufraneke Rabbena we lekel mesir. Şu doga Hanefi mezhebi kitabynda men göremok dogrusy. Gören adam bolsa getirsin, men muşkilim ýok. Şu ýok arada. Bar bolsa men gören ýerim ýok dogrusy. Hawa, bu musulman doganymda bir ýerde metjit salynandan narahat bolupdyr, müň däne metjit bar diýýär. Müň däne metjit bolany näme peýdasy wagty sen seň öz tertibiňi şo taýda ýörtmeýärler. Bar ýok bedgatlar bilen sen gidip şol şolaň ýerine namaz okaýjak bolýarlar bizi sen. Hawa, gara basýan bolsa, soram meň telegramdan peýam beriň, inşallah men häk edeýin inşallah bolýar. Fetwaýy izdiwajy nirden getirdiň diýipdir. Näme gardaş agyr degdimi he ol özüňe. Musulman doganlar metjit salýarlardan narahat. Metjit gerek bolsa salmalylar bilýäň. Gerek bolmasa salmaly däl. Emma metjit gerek bolan bilen o taýda metjit bar. Sen sen elten akla. Çäräň näme sen metjit salmasaň. Hop. Musigy eşitmeklik. Eger haram, sazy bolsa musulman doganym haram. Bärdäki heňňillenip aýtýarlar ahym. Oň irady ýok. Halet Nebiýe gitmeklik. Zyýarata gabrystana gitmekligiň aýby ýok. Halet Nebi bolsun her ýere bolsun. Emma gynansak-da. Halatyny şo bazar bolugly, şeýdäp barsaň, sen-de şolaň etýän işini täýit etdigiň bolýar. Şo taýdan dogry däl. Baryp nesihat berjek bolsaň, dawat berjek bolsaň gidiň. Ýogsam otak barmak dogry däl şu wagt. Hop. Banky mesken zadyň kyn eger soramaly bolsaň, broşuryny getirip berme bolýaňyz. Hemintori bankyň zatlara jogap berip bolmaýar musulman doganlar. Hop. Haýsy bir adam Ýa Rabbi älem falan işimi dogrula, men hemişe metjide gitjek diýipdir diýýär. Soňra gitmäpdir. Hop sen bir ulakam bir eden günäkärçiligiň ki Hudaýa dogurdyrmapdyrsyň. Gaty ýalňyşypdyrsyň, ulakam bir günäkärçilige barypdyrsyň. Kefiň yzynda durjak bol. Yzyny dogrula inşallah taala. Esselamu aleýkum. Wa aleýkum esselam. Sagmy atyrsyň? Sag dämalyň. Elhamdülillah. Ýagşy Bar diýseň. Jam musulman doganym. Aýda soraň bolsa. Şu biri bar-da. Hawa. Ýöne e, dişinde it görýär, ýylan görýär. Günde gije bolmaly-da. Zor şeýle diýen. Zor şükür. Hawa. Oň ehtimaly bar, jyn edep berýändir oňa. Näme etmeli oňa? Jyn. Oňa etmeli iş şol gapdaljygynda ýaňky Sure Bakarany aýtdyryp goýuň. Gije ýatanda baş ujunda Sure Bakarany aýtdyryp goýuň. Inşallah şoň bereketine gider. Öýden alaja, dadran, gözbaş, ýylanbaş bulary-da aýryň. Janly zadyň äkidi bolsa aýryň. Muzik öýde bolmasyn. Şo zatlar şeýtany öýe getirýär. Ondan bize baş ujunda Kuran ýa Sure Bakara aýtdyryp goýuň. Inşallah şoň bereketi gider inşallah. Ondan başga bir ýazyp goýup doga zat barmy? Ýanyna ýazyp goýar ýaly. Men men doga zat ýazamak dogrusy. Doga ýazjak bolsaň şo doga ýazýanlardan alma bolar inşallah. Ýöne soraşýan da. Men doga ýazamak. Men doga başga doga ýazýanlar bardyr şerigat ugurda. Şolardan alan. Genjül erş. Ol mutabyk sünnetde. Genjül erş mutabyk sünnetde. Başga da Ýaňky ýene bir doga bardy, agyr ady ýadyma düşse. Duaýy ismi äzem sünnetde ýok. Genjül arş sünnetde ýok. Bärden bejerilen dogala bul. Bula dogry däl. Ýok sünnetde ýok diýýär. Tamam Hafyzjan. Sünnetde ýok. Bolýar bolýar. Jazakumullah haýran. Bolýar. Hany oglan gowmy sen? Salam aleýkum. Waleýkim, waleýkim. Sagmy atyrsyň? Ahunada gowmy? Gaw elhamdülillah. Janyň sagmy? Gowy Hudaýa şükür. Jan musulman oň soraň bolsa aýda. Jan. Şi hammama düşýände iniň halallaýan, gosl alýan. Hawa. Om şu gyzgyn suwuň buhary elim başladyňda hammamyň içinde gysyrylýar-da. Hawa. Şo suwuň buhary şu elim başlaňa, holäňe zada degse zady barmy şo? Hiç aýby ýok. Aýby ýok. Hawa. Sözüne. Ondan da güýçlürägini aýdaýyn da. Ondan başga bir aýdaýyn wede, ondan güýçlüräk. Iniň haram bolupdyr. Hamana ol, hamana nejaset degen ýerini ýuwupdyr. Ýöne emman derläpdir suwa düşmäkä. Derläpdir, külen suw bolupdyr. Nejaset degen ýerini awal ýuwan bolsa, hiç bir aýby ýok. Olardan hesap bolmaýar adam. Aha, dogry, dogry. Ýene bir däne alynady. Hawa. Men şu gürge gürgende negähwan nun, bir ýaňada negähwany dun. Aha. Hammam deşwi bile. Aha. Hop. El ýuwulýanda, el ýuwulýanda şeýle. Hop. Daşarda-da bir şir bar, ýöne daşardaky şiriň gyzgyn suwy ýok. Hop. Gomşy içerdäkiň gyzgyn suwundan därek kylyp bolýamy şoň? Wede şo jüre bolanda bar ahym sen dehretiň özeninde üç däne doga bar. Awalynda Bismillarahmanrahim diýmeli. Ortasynda bilýän bolsaň bir dogasy Allahumma gfirli dembi we wessi'ni fi dari we barik fi rizki diýip. Ahyrynda eşhedü la ilahe illa ahyry edýär. Şo dogalary okymajak dehret kylar içerde. Ýogsa Bismillah daşarda okyda içerik gir. Içerde dogalaryny okymajak dehret kylar aýby ýok. Aha. Boldy. Taňry ýalkasyn ahun näde? Boldy bile ýalkasyn. Assalamu alaykum. Wa aleyküm assalam we rahmetullahi we berekatuh. Musulman oglum sen sesimi eşidýärsiňmi? Hawa ahunay salam aleýk. Wa aleyküm assalam. Sagmy atyrsyňmy? Ýagşy gurgundyr. Hawa, ja musulman doganym işiň bolsa. Armada. Bar bir özüň arma bolýar. Aý ahunay soragym ýok, ýöne Allah kuwwata deň urdum. Şeýlemi? Salamat boluň. Taňry ýalkasyn. Aý bilemok, mende bar ahyna. Mende kän ahunyň yzyna düşdüm. Hemme ahunlaň ýanyna-da bardym, ekser adamlaň. Şeýle. Hop. Hawa şu wagt äwwel seň adyňy aýdardylar-da, bagyşla aýtýan Amanulla, Amanulla diýip meselem. Hawa. Dogrymy? Hawa. Aý barmaň, aý barma, zat etme, falan etme, beýtme, şeýtme. Ýani men bar ahyny üç gün bär, dört gün bär seň şunyň gördüm. Hol biri kökezdi munda. Dogry. Dogrymy? Dogrudyr. Hoý şondan bäri bar ajap zat etýän bilemok ne her kim bir zat diýýär bize awara. Ýo inşallah taala iki iş ediň inşallah taala dogry ýol taparsyňyz. Biraz doga ediň. Ýa Rabbi Allah bize garaçy her kim bir zat diýýär. Ýa Allah biz dogryň kökezdi. Sadaja dogadan Amanlahun alyp berýän ýöne dogrymy ýa egrimi ýa Allah kökez bize diýiň. Ýalbarynda şo bilýärde şeý dämi? Şo Allah Taala meň ýüregimden habary bar, meň niýetimden habary bar. Meň gije gündizimden şo Hudaý Taalaň habary bar. Siz doga ediň ýa Allah şo Amanlahun ýoly hakmy ýa nahakmy bize belli et şony diýip. Onam inşallah netije taparsyň. Bolýamy inşallah? Hem ýene bir sal ahun daýy. Jan. Şu meselen işläp öňde birden öz özüňe aýdýaň ýa Resulullah diýýäň şu nä näçe bolýar? Wede ýa Resulullah diýmeklik näçe forum bolýar? Işläp duň, birden-de pygambaryň çekip beren zähmedi, emmana degen oky, döwlen dişi, çeken kynçylygy ýadyňa düşüp muhabbetden ýa Resulallah diýýäň. Ýa narahat bolup ýa Resulallah diýýäň. Bularda irat ýok. Emma bir wagtda bolýar, goşgy goşýarlar, şeýer goşýarlar. Ýa Resul, ýa Resul diýip, eger şo şygyry eşitmeklikde-de daş-töweregindäki adamlar bir teleke oýa girmejek-de bolsa, şygyrda-da irat ýok. Emma iň kesen oturaňda-turaňda Ýa Resulullah diýip adat etmeklik, ho depämde kitap dur, Mejmuatul Fetawa diýýär, Allama Leknewi rahmetullahi aleýh, ýok, Mejmuatul Fetawada däl, Hulasatul Fetawanyň haşiýesinde Allama Lehnewi rahmetullahi aleýh bütin türkmen ulamalary şony kabul etýärler. Şoň haşiýesinde dördünji jildinde 354-nji sefesinde şuň hakynda soralypdyr. Nagat adamlar oturan soň ýa Resulullah diýýär diýipdir. Onda bu diýipdir hindulaň, hindu kafirlaň adaty bu diýipdir. Oturan turanda Hudaýdan gaýry çagyrmaklyk diýipdir. Onam diýipdir Hudaý Teala Kuranda Ellezine ýezkurunallaha kyýamen we ku'udan we ala junubihim Imanly adamlar ol bir adamlar ki, oturanda, turanda, gyşaranda Allah Taalany ýatlaýarlar diýipdir. Imanly adam şu bolmaly diýipdir. Emma muny adat etmeklik, oturan ýa diýmeklik bu belkul dogry zat däl diýýär. Dogrudyr. Hawa şeýle. Eliň agyrman ahundaý sag bol begendim. Bolýa musulman dogan bolýa Allah ýaranyň bolsun. Bolýa bolýa. Inşallah inşallah. Selamu aleýkum. Baraýly soraglara. Hop. Ymam oturyp namaz okysyn, gowum dik durup okysyn. Dogry däl. O mäzur bolýar, dogry däl. Hawa, itiň gürrüňini ýaňy aýtdym. Ýagyn daňypdyr itiň emmanyna, syçrapdyr irady ýok. Hop. Doga ediň Allahdan hemmejemizi gawy ýola getirsin. Berekella bu-da bir nokta. Ohohoho. Hudaý saklasyn. Bi, ine şuňa şu şu. Şuňa alaka diýilýär, diýýär. Bi Resul aleyhisselam sünneti. Ýerden sallamak-da sünnet, ýygnamak-da sünnet. Onsoň haýsy bir adam selle at daksa, ýa şoň yzyndakä at daksa, nauzubilla itiň guýrugy diýse, şol adam ýüzde-ýüz kafir, imanyny täzelesin, nikasyny täzelesin. Dinde haýsy bir bar zady masgara etseňiz, şol adam ýüzde-ýüz kafirdir, hiç şek etme. Masgara diýen zat ýok dinde. Sakgal goýup bilmeýäň, masgara etme. Selle goýup bilmeýäň, masgara etme. Hijap edip bilmeýäň, masgara etme. Şoňa meňzeş, topuň kökesi kesip bilmeýäň, masgara etme. Dinde haýsy bir zady masgara etseňiz, La ta'taziru kad kefertum ba'de imanikum diýipdir Kuranda. Pygamber wagtynda-da şuny ýaly bilen söz barsa, samsyklar barmyş-da, bilýäňmi? Olar masgarabaz ýetýärler özi, diniň hökümi bilen beýle, şeýle. Ondan soňra näme etýäňiz diýende, biz onda ýagşy niýetimiz bar. Onsoň Allah tebarek we taala birleşen aýatyny getireýin men. Şol adamlara diýipdir, Kad kefertum ba'de imanikum diýipdir. Aýat Kuranyny görjek bolsaňyz kefertum. Ine lekin Toba, sure Tobada. 65-nji aýat, 66-njy aýat. Ve le in seeltehum, Eý Muhammed Mustafa, sen şol ady musulmanlardan sorasaň, Nä beýtýäňiz? Nä beýtýäňiz? Nä masgarabazy çykarýaňyz diýip aýdylanda, Innemä kunna nahudu we nel'ab. Aý, şohy etdik, oýnak etdik diýip aýtýarlar diýýär şo munafyklar. Allah Tagala näme diýýär? Kul ebillahi we aýatihi we rasulihi kuntum testehziun. Siz Allah Tagalaga, onuň hökümlerine, pygamberine masgarabaz etýäňiz diýýär. La ta'teziru. Ozur getirmäň diýipdir Hudaý Tagala. Aý şohy etdim bir zat. Kad kefertum ba'de imanikum. Kafir bolduňyz iman getirenden soňra diýýär. In na'fu an taifetin minkum. Eger siz iki masgarabazy çykaryp dursaňyz, bir taýfaňyzy afw edärsek, o bir taýfaňyza azap bereris diýdi Hudaý Tagala. Onsoň şo taýda musulman dogan beýle bir zatdan gaty toba etmeklik gerek ýaly. Ol adamlar imanlaryny täzelesin, nikalaryny täzelesin. Dykgat ediň öze biri sorag edipdir, gasam içipdir diýýär. Gasam içipdir, gasamyny döwjek bolýar. Men bu hakynda story goýaýyn inşallah. Uzagrak gürrüň bolýar inşallah. Wagt ýanynda. Bu hakynda beren gürrüňim bar, inşallah şolary hak eder. Ýazgylardan geçmäýinler. Ýazgylara näsal jogap bereli. Bendere-de Hawa. Çalasyn jogap ber diýipdir. Gurban bilen çalasyn jogap ber, ýarty öteş, kefe öteşden öý ýykar diýýär. Burada açyklap berme bolýar, bilýäňmi? Men Wada meň ulakan arzuwym näme bilýäňmi şu şu oturyşyklardan, şu gürrüňlerden meň niýetim şi, özüm ýaly adam terbiýe etmeli. Özüm ýaly düşünýän adam terbiýe etmeli. Şeýle bir düşündiresim gelýär size musulman dogan, siziň-de her gaýsyňyz men ýaly gitýän düşündiriň ýaly. Düşün köpelmeli. Ýöne özüňki bilen hata bolsa. Beý diýdiňmi hawa, muňa näme diýýäň ony, muňa näme diýýäň ony, bilmän oňa. Ýegsan başy. Ýok musulman dogan, 6 aýlap biziň gürrüňlerimizi yzarlaň inşallah, köp ylmyň eýesi bolarsyň. Köp ylmyň. Şo düşündiresiň bolýar dogan. Hop, Jebrail sen hakyny men jogabyny berdim, ýöne saňa düşündirip bilmedim, näme? Ýok, başga bir adamy kafyry ejbary musulman etmeli diýen gürrüň ýok. Tüýs dawadyň berseň kabul etse eder, etmese etmez. Oglanlaň arasyna parh goýmaklyk günah kebire. Ulakan adawat düşmeni oklamaklyk. Ulakan bir günäkärçilik. Hammama gireňde, çykaňda doga. Hammam hakynda bir näçe doga bar. Bir doga Allahümme inni es'elukel jenne we a'udu bike minen nar. O bir dogasy Bismillahirrahmanirrahim E'udu billahi minel rissin nesil habisi şeytanirracim. Iki doga. Çykan zat keşe gufraneke deşin dogasy Elhamdülillahillezi ezhebe anil Şony okaýar. Kitap yzarlama, kitap almak hakynda. Men aýdan men ýadyrman gyndyr. Bir jawan oglan sorapdyr. Bir diýipdir, ene-atasy musulman diýipdir da. Aýa delil bolýar diýipdir, şoňda oglan şonda musulman bolsun diýipdir. Da hop, jografiýa ikisi şonda ýaşap bersin, mekan ikisi şonda ýaşap bersin. Bu bitäsir däl. Emma şo gözümiz bilen görüp durus. Nagadar kafir hanabadala, ene-atasy kafir musulman bolupdyr oglan uşagy. We bilan söz nagadar musulman hanabada oglan uşagy küllen ateist bolup dinden çykyp ketipdirler. Bu da bar. Soragyňy düşünmedim. Az Enes Mowludhany bu jahay dur miren diýipdir. Düşünmedim. Eger zenana daşaryk araýyş bilen çyksa, erkek adamyň elinden gelip durup-da baran zenanyny gaýtaryp bilmese, günäsi erkek adamyň boýnunda. Ýok, zory ýetenak, bir zat edenak, onda oň hakynda erkek çäre görmeli bolar. Ýogsa-da Hudaý saklasyn, ol binamyslyga boýun almaly bolar Hudaý Tagalaň ýanynda. Gabrystana gidip ölen adamyň hakyna doga etmeklik beter gowy zat. Başardygyňyzdan gabrystana gidiň, doga ediň, Kuran okydaň bagyşlaň. Bärde martada öýle namaz okydaň sogabyny bagyşlaň. Beter gowy bolar. Duaýy esme äzem şol Pygamberimize nesip berýär adam, Pygamberimiz sen ýapylyp otyrdy diýýär, Jebraýyl sen aňyrdan geldi diýýär. Bir dessan berjekdirler öňünde şol dogry däl. Şol şol doga diýýär, şu doga dogry däl. Pygamber aýtdy diýip aýtýar adam, şu kep ýalňyş. Hawa, bir oglan atasynyň diýenini etmäni, atasynyň aýtjak gyzyny alman, başga bir gyz alsa diýipdir. Musulmanlar dykgat ediň özi. Awala ene-atalardan gerekli ki oglan uşagynyň balaň gewni görsün. Oglan uşakda şuny düşünmeli ki ene-ataň saňa ýamanlygy ýok. Ozam. Eger ene-ata tüýjük bilen aýtsa, düşündirse ogul şeýle, şeýle, şeýle. Gulak asmasa, meňem maslahatym şi, şoň özi aýdanyny alyp ber. Şony bu günki gün sen maňa aýtýany alyp bermeseň, o-da erteki gün başga birini alsa, o bilen oňuşmasa näme eder? Sen etdiň diýer. O bilen-de oňuşmaz, oň yzy telekä bolar. Özi başga közüne razy bolsa, ejaza beriň bassyn-da, çäre näme ahyry. Soram ýogsa muň yzyny ýygnap bolmaz. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm selam. Tamam atıyorsun. Selamun aleyküm. Ustad goýdam Allah. Elhamdülillah. Gowmy özüň? Sag ol. Ja, ja musulmanlaryň soragy bolsa aýda. Ustad çi diýende şu duahay ke vuzun kyba. Hawa. Mesela deşwi ýa hamamy berýän şony dillen aýtsaň, öz içiňden aýtsaň, şo bolýarmy? Ýok, dogry däl. Diliňi alyp aýtmaly. Pygamberimiz diline Zebany almaýan ha. Ýok, dogry däl. Zebany almaýan. Pygamberimiz dilini alyp aýdypdyr, diliňi alyp aýtmaly. Ha, zabanyňy almaly. Bu dualar var mesela Allahümme a'inni ala tilavetil Kur'an ve zikr ve şükür ve ibadetik ba. Allahümme arahni rahatul cenne ve ekurni rahatul nar ba. Bular onu diýmesek näme bolýar bular? Munuň hakynda ulamalar tefawut raý bar. Ýa dehek kylanda agzyňy çaykanda bir doga, burnuňy çaykanda bir doga, ýüzüňi ýuwanda bir doga, ýüzüňi ýuwanda. Şony kölen biz aýtýak, eşdeňmi? Ha, berekella, berekella. Ulamalar hawa. Mahrum boljak bolýak o juwada biz aýtmasak diýende. Ulamalaryň tefawut raýy bar. Dogry diýerler-de bar, egri diýerler-de bar. Ediber, muşkili ýok. E, fetwa berýärler bar. Deşşüýde ynam etseň, ezap içiňde etseň işgal barmy? Deşşüýde giden ýüzüň ýok ha. Ýok da, täret kylýan deş. Ha, o içindemi? Ýok, bolmaýar be. Bolmaýar. Ýürekden okydan okyber, hawa. Ýürekden olsa ýürekden okydan okaýar. Ýok, ýürekden işgal ýok mundan şu aýtsak. Okaýar, muşkil ýok. Ha, bo. Jazakumullah. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Hany oglan gowmyň? Salam aleykum. Wa aleykum assalam. Tagam atyrsyň? Elhamdülillah. Jam musulman oglan. Erti namaz çekilýär, Hawa. Erti azan. Hawa. Erti azandan namazdan öwünçä azan çekilenden soňra Ha. nefil namaz okylýar. Dogrumy, dogry dälmi? Ýa maşadadan aýtýanyňy näçe boldy? Erti bilen azan çekilýär, hop. Hop. Ýöne namazdan öwünçä nefil namaz okaýarlar kereket. Dogry däl. Daň atandan soňra Azandan öwünçä okaýmaly. Parh etmeýär. Ol daň atandan soňra çe azan çekilsin, çe çekilmesin. Fakat daň atandan soňra iki rekat sünnet ertir namazyňky, iki rekat parz ertir namazyňky. Başga nefil okyp başarmaýarsyň. Kaza aljak bolsaň başarýaň. Ahunlyk ahunly zat okypýarsyn näçe bolýar. Ahunly bolsa her kim ýalňyş. Bir ýarym ahun okyp men özümde molla Men-de dogry däl aýdyp goýýan. Ýok dogry däl. Daň atandan soňra wele tahiýýatul mesjid bar tahiýýatul mesjid. Indi mesjide barýaň öýleden öňçe okaýaň. Ikindiden öňçe okaýaň. Agşamdan öňçeki bu agşamdan öňçeki bolmaýar. Ýasydan öňçe okaýaň. Emma ertir namaza baraňda tahiýýatul mesjid okamak dogry däl. Ha, berekella, berekella. Hawa. Täze bular ahunlaryň üçin birinji dualarynda okudyk diýýär. Hawa, ýok, ýalňyş, ýalňyş. Mende dogry däl diýýär, öýlän, günortan, ertir namaza diýýär. Dogry. Kerim ahun sen-de tanaýaňmy? Kim? At tutma. Ýok, at ýok. Hop, başga soragyň barmy? Boldy, boldy. Bolýar. Bolýar, bolýar. Bolýar. Han oglan, assalamu alaykum. Sesimi eşidýäňmi? Mufti sahab gowmy hal? Alhamdulillah. Tagam atyrmy? Tanydyňmy inşallah? Hawa, Muhammet jan. Tagam atyrmy? Allaha şükür. Allah kuwwat bersin. Bereket. Jan Muhammet jan. Mufti sahab şe musigyň hakynda haramlyga diýen sabyt şoda. Hawa. Allaha şükür özüm-de terk etdim wagt geçdi. He. Berekella. Ýa-da men instada bir biluş doganlarymyzdan bir zat gördüm, eşitdim. Ehtimalan ýa Ymam Agzam diýdi, ýa Ymam Muhammet, Muhammet ibn el-Hasene Şeýbani diýdi ehtimalan. Hawa. Şol kitabynda. Şu her kim diýipdir, şu musygydan lezzet alsa, köfür diýipdir diýýär. Hawa. Indi şu men eşitdim tarapyň kimdigini bilemok-da, indi tanyýamok kimdigini, oňam bir Hawa. senden soraýyn şony diýdim. Bi Eger şu hed çyn hawa. bolsa, şu çyn bag bolsa, Hawa. gaty hatar diýip. Bi ýaňky seň aýtýan Haramlykda, hawa. haramlykda bir zat bar-da, bagyşlarsyň Muhtyjan. Ja. Haramlykda bir haram bolanda, şoňa tä zaman ýeke, ýok, näme işgäli bar diýmeseň kufr bolmaýar-da, günä kebire bolýar-da. Ýöne indi Ha. şondan sen haram, haramy halal etmän, zat etmän, şondan lezzet alaňda kufr diýmegi bir meçik ullakan kep boldy. Seň aýtýan ybaratyň Hedaýada bar. Hedaýada syrahatyn aýtýanyň bar, muhtelef hanifiniň kitaplarynda bar. Şubarahym istima'ul malahi, eşidýäňmi? Istima'ul malahi, şeýle şu aýdym-saz eşitmeklik barahym bu haram bolup gidýär. We telezzuzu biha kufrun diýýär. Şondan lezzet almakda we kufr diýýär. Kufr diýýän o-da, ýagny günah kebiräň aňrybaşy diýip aýtdygy. Atdy günah kebirede, kufr diýdigi kafir diýdigi däl. Aňrybaş günäkär diýip aýtdy. Hawa. Şeýle her bir kufra kafir diýilmeýär. Dinden Şeýle. haryç bolýaňmy oňam şonda? Ýok. O bilen dinden çykmaýar. Aňrybaş, ýagny günah kebirede aňrybaş baryp ýatan. Toba etmese imansy gider adam. Toba etmese. Ýöne oňa bu dünýede kafir diýilmeýär. Ondan soňra ýene bir sorag. Jan. Men öz ussatlarymyzdan eşitdim, indi adyny aýdyp börmäýin, ýöne Hawa. Zahydandan Mesjidi Mekkide okaýanlaň biri. Hawa. Palan kitapda diýip wagt geçdi, ýadyma düşenok kitaby. Hop. Bir alym adama tohmet ursaň, tohmet ursaň. Indi Hawa. tohmet diýeňde ýalan gürrüňde tohmet bolýada. Hawa, hawa. Şo tohmet ursaň zat bolýa diýýä şe. Dinden çykýa, tejdidi iman, tejdidi nika bolmaly diýip. Ýöne men şondan ýumaşap sorasym gelýä, sen bir ytlagyň barmy şondan? Wede ahun molla sögmek iki form bolýar. Ahun molla sögmek iki form bolýar. Bir bolýar ahun bilen ýeriň üstünde, mülküň üstünde haýsy bir zada urşup dursuň, ahuna içiňi ýakypdyr ýa her bir suratyny barsa oňuşmapdyrsyň, ahuny sögýärsiň, dünýe derekli, mal derekli, mülk derekli, haka duraňak, şerigata duraňak, selle-de geýipýärsiň, sakgal-da goýupdyrsyň, haka duraňak diýip sögýäň. Bu dinden çykarmaýardyň hop sögüpdir dene haka durmadygyny görüpdir. Şaýatda tagsyr bu tarapda bolsun. Ahun hak ahun bilen bolsun. Ýa hulasaça ahuna dünýe derekli sögüpdir. Emma ýok ahuna din derekli sögse ýa dünýede de ahunyň sellesine sakgalyna sögse ýa berýän gürüne sögse ýa aýdyp beren hokmuna sögse o şo tada imandan dinden çykýar. Şu ikisiniň arasynda parh goýmaly. Hawa şeýle. Şu wagtlam şu wagtlam hem-de bir gürrüň boldy daşda-da maňa. Hawa. Sen bilen bir zat soraýar, sen hadys getirýäň ýa aýa Kuran getirýäň. Aslan bir hadys getirýäň. Hawa. Şony kabul edenok tarap. Aha. Aý garaçy da, meselem garaçy diýeýinle. Her sen men garaçy diýme kep bilen muhalyf dogrusyny aýdaýyn. Şoň garaçy men kakam pakyrmyşdyk ki, sawady ýokmyşdyk, şoňa öwredilýänmişdik. Biz ki elhamdülillah indi sawadymyz bar, farsy da her näme etseň tahkyk edip bilýär. Indi aýtjagym şi. Hawa. Inkar etýär bir hilli. Hadise inkar Hudaý etýär. saklasyn. Allah Hä, saklasyn. ýok Hatar. Biziň Hatar da. etmändir. Ýok-da, hen şol näme onda ola ne aýtmandyr. Ber her delil işini zat etýär, inkar etýär. Şu inkar Adam hadis eşýän adama şeýtan musallat bolýar. Ol gün men bir ýere gitdim. Onsoň şol özi maňa özi aýtdy-da, bir gün ol maňa ýaňky WhatsApp-dan şu maňa peýam berende aýtdy-da, men diýdi, Hudaý saňa bagyşla diýip aýtdym diýýär-de. O men oňa jogap berdim. Men-ä şu nagadar bilmeýän maňa sögýänler bar, bagyşla diýmäkä-de men bagyşlaýan diýdim. Sen-ä bagyşla diýip gelip dur diýdim, seni-de bagyşlaýan diýdim. Onsoň şu şonda bir zat diýdi maňa, Aman Allah ol diýdi. Millet şaýat diýdi, bilmeýän sen meni jedel etýän bolsun diýdi. Emma men bilip jedel etdim diýýär sen bilen. Men bilip dur sen aýdýan haklygyny diýýär, dogrulygyny diýýär. Ýene şu nebsim ugrunda-da bihut sen ýigrenip diýýär jedel etdim diýýär. Ta ahyrda diýýär Hudaý sen towfyk ber men toba etdim diýýär. Ýene nägadar adamlar bar bilanisbet jedele münýär bilýäňmi? Bir zat ýok ýerden. Öten aslynda bir ýerde görüp otyr. Hop hamana galýanyň hokmuny sorýar. Men galýan günä da men diýdim. Alyjan gürrüň sorýar. Men oňa günä da diýdim. Aý bolýar onda. Allah seni hidaýat etsin diýýär. Men-de bolýar, ämin diýdim. Ýene bolsa bir şey adamda bar, bir özünde bir hak pesendi ýok. Şol Hak bolsa men kabul etjek diýip soranak senden. Gara şu öz aýtýanyny etdirjek bolýar. On bula Hudaý sakla nebsiň gurrunda, şeýtanyň gurrunda doga edil haklaryny Allasa towfyk bersin şolara. Inşallah. Mufti sahip, muzahym bolmaýyn. Boldy Inşallah. Muhammetjan. Doga Bolýar bolýar. bir Gözüňe gije, bir gije niýetime alyp otyn. Dogada bol bir baryp Bolýar bileýin. inşallah. Gel inşallah bolýar. Allah. Bolýar Salam inşallah. aleýkum. Bolýar. Waleýkim we rahmetullah. Muzikdar post goý. Insta bolsun telegram bolsun her ýerde haram musulman doganlar. Gaty habardar bolaýly günäni neşretmäýli. Türkmen il arasyndaky ýörüpdiren bedgatlar ol abaýyn bijire dämişdiki ýöne bara bara gynansak-da känelip barşy. Men Derwişi Durugyny okydym tagryban bir 250 ýyl mundan ýazan kitap. Şonda-da nagadar zatlar şo zamanda barmyş şu aralarda. Hawa. Toýa bagşy getirýärler. Bagşa oturmaklyk haram zat, lezzet almaklyk haram zat. Toýuň eýesi-de gaty günäkär, şo oturan adamlaryň günäsi hemmesi şoň boýnuna. Musulmanlar jähenneme girse, eger imanly giden bolsa inşallah çykjak ýaly, ahyr jähennemden. Imansyz giden bolsa çykmaýar. Imanly gitmeklige azyndan halal iýip gezmeli, bäş wagt namaz okyp gezmeli. Ýogsa imanly gitip bolmaýar. Şeriki gurbanlyk alýarsyň, sygyr da hamana, ýedi nefer ýa üç bolup bölüşýärsiň. Irady ýok, öz eliňdäki zat. Ýöne goýna bolmaýar-da, bilýäňmi? Sygra bolýar, düýä bolýar. Berekella. Hop, başga näme sorapdyrlar? Kyýamat dogan diýen zat bir türkmenleň arasyndaky gürrüň, kitaby gürrüň däl. Ertir kyýamat güni Ýewme ýefirrul mer'u min ahihi adam doganyndan gaçjak, eneden gaçjak, aýalyndan gaçjak. Bu taýda kyýamat gürrüň diýen gürrüň ýok. Bu bärde türkmen il arasynda bir zat Hulasa goýupdyrlar-da, mähebbet dereklidir, haýsy bir zat dereklidir, Allah bilýär. Kitaba görä däl. Hop, garaýly musulman doganlarymyza. Näle çenem. Hop, şu taýda bir näçe täne musulman dogan men. Sen burdum gelibilen bilýän. Ya Allah. Hop. Esselamu aleýkum. Waleýkim esselam we rahmetullah. Salam atýorsyň. Ustad gowmy ýa? Elhamdülillah gowy. Almady. Bar, özüň gowmy? Gowy dälmi? Gowy elhamdülillah. Jan. Elhamdülillah. Soraň bolsa aýda. Ustad şu bir dost oglanyň mama babasy aýrylypdyr eşidýäňmi? Hop. Oho, muň zor dişine gelýän bolmaly, seni äkitjek diýenler bolmaly. Güne gije gelip bi näme şeýtan bolýamy, näme bolýar bi? Her gije gelýär diýen. Awa, güne gije gelýän bolmaly, äkitjek diýip. O dişiniň ýorgudy şu bolýar ki, şol adamyň ölümi ýakyn, gardaş. Hemme kişide teýýarlyk görmeli, ol kärräk teýýarlyk görsün, bolýamy? Öl, ölüm, ölümi ýakyn şol adamyň inşallah. Hop, başga näme soraň bar? Ay şony soraýyn diýdim. Boldy inşallah boldy. Allah ýaranym bolsun. Salam aleýkum. Wa aleýkum salam. Ýagşymy halyňyz? Gowy makul näde? Gowy elhamdülillah gowy. Salam. Salam. Gowy aýda işiň bolsa aýda musulman dogan. Gowy elhamdülillah. Asyl näde seň bir dogaň mat şony maňa bir okyderdi. Heý göre gowy ýokdy şo maňa. Ýüregime jaýlaşdy. Haýsy doga? Men seňki dogry. O meňki dogry diýä diýdiňmi? Yzyndan men seňki dogry diýä diýdiň-ä. Ýa Rabbi Allah diý. Men-ä bir garasy adam. Men-ä bir kän ylmym ýok, bilimim ýok. Ýa Rabbi Allah, her kim meňki dogry diýä. Ýa Rabbi Allah men seňki dogry diýän. Ýa Allah men şo dogryňa hedaýat et Ýa Rabbi Allah diý doga. Tamam, şony bir neme etjek özüňden. Eliň agyrma. Bolýar, bolýar, görgüli. Bolýar inşallah. Eliň agyrma. Bolýar, bolýar. Salam aleyküm. Muhammed Resul Halife gawmyň? Ha, sag mufti sahib. Elhamdülillah gawy. Gawy halyň. Elhamdülillah. Jan, salamat bol. Jan, Mufti sahib bir bir iki däne gürrüň bar, şuny men özüm şahsen bir aýtsam diýdim, bilýäňmi? Sen sorag däl. Ýaňy sorag sorag bir sorag däl. Sen soraglaň biritdi bilýäňmi? Jan. Bir gynansak-da bir muhterem musulman doganlarymyzyň biri senden saňa diýipdir sen palan tagsyryň bilýäň? Ha. Şu kitabyndaky bar zady indi orta getirdiň diýipdir-de bilýäňmi? Ýani meni sen kefimizde ha. Şu tagsyr merhum aýdan kefin orta getirdiň, indi şoň kefin orta getirip, şeýle bir zat diýipdir diýip indi sen aýdanyň şol diýä. tohin diýýär. Biz bilen şi umum şi bir ýokary wakada şäheriň mirine aýtdy, şoň milletine diýýär. Indi men birje zat şu ortada aýtjak bilýän mufti sahab, seniň ejazaň bilen. Aýda. Men mu'tagat ki her kim bir däne pyçak özüne bassa, ile bassa diýýär-de, bir barmak-da bir özüne bassyn diýýär. Bilýäňmi, bir kürt doganlarymyzyň bir zerbol mesele bar. Dogry. Bize muhterem musulman dogan, biziň bir gurşumyz-da ýok adam bilen. Ýa men mufti sahip bolsun, men bolaýyn, her kim bolaýyn, bize bir puly ýetmeýär şu ortada, ýa bir maliýe berjek bolup duranoklar. Emma şu ortada bir gürrüň bar şu kitabyň içinde. Şol Agydy Maturidiýe we Eş'eriýäni red edipdir, ýeni her kimike şu müň ýyl bäri şu agydäň üsünde göçüpdir. Tamamy mujtehidini mezahepden tut, tamamy mujahedinden tut, Salaheddin Eýubiden tut, Hezreti Muhammedi Fatihden tut, Alp Arslan şa hemmesini gomrah tanypdyr. Hemmesine murted diýipdi. Onam sen şu bi ehtiramy bi tamamy şuhada eke geçipdir, ulema eke geçipdir. Ol biziň selefi salehimiz ke geçipdir. Şoňa gözüň ýumýarsyň. Onam biz şu ortada açyklap, şolaň heýsiýetinden defa edenimiz, yslamyň heýsiýetinden Imam Ebu Mansur Maturidi rahmetullahi şony gyn görýäňmi? Bir özüňizi-de bir bassaň görüň-de biziň diýýän kefimizi, älenen siziň içiňizde şu ulamalara murted diýlip dur. Biýe bir gürrüňdi mufti sahib şuny bir aýtjak boldum bilýän. Bir-de mufti sahib sünnetiň üstünde kän gürrüň bar kümmetde. Bilýäňmi? Näme üstünde? Näme üstünde? Sünnetiň üstünde şu köneň uzynlygy ýa şu sakgaly goýduň, bilýäňmi? Şuň üstünde bir geň zat bolupdyr-da, bir Allah saklasyn bir geň gürrüň. Ortada bir zat bar-da, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şu işi edipdir. Bilýäňmi, şu alaka bolsun, sakgal bolsun, biz hiç haçan bir Resulullah bir meňzeş bolmakdan bir çekinmeli däl-de, şumat sakgal Resulullah küleldipdir-ä diýip bir nefer gelip mezahibe erbeeke dursun. Her mezhebi ýeriň ýüzünde yslam merwutly gelip şuny edipdir diýip başarmar. Näme üçin biz Resulullah meňzemekden utanaýly? Näme üçin utanmaly? Halinki muekked zat, ýa bir gün bir hüjräň başynda biz dutdyk, hyýabanda bir ýaşulyra geçip barýardy. Çagyrdy, bärräk gel diýdi, molla diýip bardym ýanyna. Näme ýaşuly diýdi. Onda şu uzyn köýnek siz geýýäňiz, alaka goýberýäňiz, sakgalyňyz uzyn diýdi. Şu biziň gözümize palan zat ýanak diýip, ýöne şu ýüregimizde, biziň ýüregimize bir begenç gelýär, siziň şu edip ýörşüňiz, şu raýat edýän işiňiz, şu geýýän köýnegiňiz bize bir begenç salýar, bir ýüregim söýýär, şuny etjek işim ýok diýdi. Näme etjegimi meni bilemok diýdi-de, bu tarapdan sizi falanyk meňzetjek bilen, bu tarapdan-da şu ýüregim aýtýar, şu bir ýagşy iş diýdi. Şu sünnet barasynda Mufti sahib sen bir mygdar täkit edip Beter bir şuň üstünde gürrüňler köpeltseň gowumyka diýýän. Hususan şu sakgalyň üstünde kümmetde falan wehebi falan zat diýip aýtýarlar, millet goýup bilmän ýörler şuny uzyn könegi. Ýa hatda şu alakany hatda edip bilmän ýörler millet görä boljak bolup. Sen şuny bir açyklasaň gowrakmyka diýýän. Bolar inşallah. Çäç inşallah. Jüdägene aýratyn gürrüň bererin. Bolýar. Bolar mufti sir. Bolar. Çäç inşallah. Selamu aleyküm. Jazakumullah. Özüň huruç rados. Göz üstüne inşallah. Gawda ýada beretsin çäç inşallah. Bolar inşallah. Ah boldy inşallah. Galýanyň haram haram başda. Galýanyň günäligini hakynda. Ykrar musulman doganlygyň özi şerigat boýunça Haýsy bir zat seň bäş zadyňa zerer berse, şoň haramlygyna şek ýok. Haýsy bir zat bäş zadyňa, malyňa zerer berse, janyňa zerer berse, abraýyňa zerer berse, nutfaňa zerer berse, imanyňa zerer berse. Şoň günäligine şek ýok. Haramlygyna şek ýok. Indi helal öde galýan bolsun, benk bolsun, häşiş bolsun, tygal bolsun, nas bolsun, haýsy bir zat bolsun. Malyňa zerermi? Tygal ýa galýan. Malyňa zerermi ýa zerer däl, tüsse berýän. Janyňa zerermi? Zerer, tüsse çekip durun. Abraýyňa zerermi? Abraýyňa zerer, tüssäňi edýärsiň. Nutfaňa zerermi? Bäze zerer bolýar, bäze zerer bolmaýar. Seniň zererine gürrüň ýok. Araň zererine gürrüň ýok. Imanyňa deki ýüze-ýüz zerer. Onuň üçin musulman doganym bunuň hökümleri nagadarlar haramşyň, nagadarlarda günä. Günäligine şek ýok musulman doganlar. O taýda inşallah bu zatdan göwrämiz çekir. Bazı interneti her zat bolsun, o PUBG-den başla, o bazıları ki şonda saz musigy bar musulman dogan. Oýnamaklyk haram. Afganystanyň hakynda men dogrusy gidip göremek. Beňki-de eşitmek. Wallahu aglam. Elhady bidini türkmen il arasynda. Allah gorysyn. Metjitlere baryp görmeli jogap aljak bolsaň. Gije dişinde ýylan görseň daşyňa çolanta duşmanma arada. Duşman adamyň başyna töňkeljegi. Doga ediň Allata başyňy salsyn. Teleke diş göreňde bilen aýtmaň. Teleke diş göreňde pygamber aýtmaň diýipdir, hiç saňa zerer bermer diýipdir. Hawa, bu türkmençe mysal etdi, seni özüňe bas etmese kesekä bas diýipdir. Hop. Hawa, ähli sünnetden gaýry ýene namaz okamak dogrumy? Dogry däl. Aga diýýär, at çapdyrypdyr diýýär. At çapdyrypdyr, at çapgyda şereket edipdir, gumar, ýene bir zadyň jaýy küllen, oňa-da barypdyram öýünde diýýär, mowluthana edipdir diýýär. Ol adam bir haram iş edipdir, gidipdir, gumarda zatda şereket edipdir. Dykgat ediň öde, bir eger at çapdyrýan bolsa, gumarda oýnamaýan bolsun, şo gumar oýnadyp duran ýerde durmaklyk, atyň eltmeklik, sende eýni şolaň özi, hiç parhyň ýok musulman. 141-nji aýat Sure-i Nisan birden okyň. Ve kad nezzele aleykum fil kitab Allah Teala Kur'ana hökmetdik diýe. En iza semi'tum ayatillahi yukfaru biha ve yustehzi'u biha. Bir ýerde birden de Hudaý Teala şerigatyny ters bir zatlar ediberseler diýe. Fela tequdu ma'ahum. Şolar bilen bile oturşmaň diýe. Bir jelse baryp talim jelse birden de bir hormat ýerler. Aýdym bolýar, gyjak gelýär, ýene bir zat gelýär. Şolar bilen bile oturşmaň diýip Hudaý. Otursaň näme? Innekum ize misluhum. Siz de şolar ýalak diýip. Muny atçapar öz bilip dur ki, ota näme balygyny, gumar balygyny, men atyny çapdyrýan bir işim ýok musulman. Bu da dogry däl. Sen de şolaryň biri, Noň sen Hudaý saklasyn gelip de ahim muluthany da etmeklik o da oň üstüne. Gaty günäkärçilik. Muziki zady bolmasa oýnaýan oýlagynyň derhetde bir tefride 15 daga, 20 daga, ýarym sagat wagtyň betalat bilen geçirmelidir. Bir sawadaçar etseň, şo suratynda ejaza, ýogsam dogry däl. Duaýy Esme Äzem Mowlana Serbazi rahmetullahi aleýhiň kitabynda terdidi bar. Meň okaýanym şol. Hawa, dişinde pyrtykal ýolsaň. Diş ýorgudy gardaş kitapdan ony gözläp görýän. Dişiň ýorgudyny pita gapyny açsak bar, muny saklap bolmazmy? Hawa, pitada musulman dogan biri bir zat sorap durýan. Tirýek çekýär tarap diýen meriz diýýär. Haýsy bir haramdan dawa-derman diýip, meriz diýip istifade etjek bolsaň, näçe sene şerti bar. Indi şu haram arak bolsun, şu haram tirýek bolsun, okly kirpi bolsun, ýylan bolsun, bulardan bir zat bar, haram. Haramdan istifade etjek bolsaň, bäş şerti bar. Awala haramda Hudaý seni şyfa goýmapdyr, şyfa ýok onda. Ýa teskini bolmaklykdan çüri, günüň şumur geçsin, bäş zat tapylsa bolsa, awal başdan-a halaldan derman tapylmaýan bolmaly. Sen haramdan istifade etjek bolýaň, haral halaldan derman tapylmaýan bolsa, ijaza bar. Ikinjiden, bir ökde musulman tebip ýa mutahassys dükter musulman bolmaly. Şony tejwiz etmeli. Üçünjiden, awwal şu dükter üçin marahim tejribe etdi göreminde bolmaly. Sen ebedi bar muşa azmaşgaýy bolmaly ýa. Otursana häketçiler sen sen o bilen marahim synag etmeli. Dördünjiden derman mygdarça. Bäşinden lezzet almaly. Haramdan şu bäş şert bilen ejaza bar istifade etmeklige. Halaldan derman tapylmaýan bolsa, musulman dükder şony buýursa, musulman dükder dagy şony tejribe edip gören bolsa, derhetde derman bolsa we lezzet joýy bolmasa. Şonda ejaza bar haramdan istifade etmeklige. Ýogsam dogry däl. Bi muftiň manasy näme diýipdir bilýäňmi? Biz göde şonda hafyz geldi maňa. Men hafyzy Kuran elhamdülillah bolmanda. Kuran awwalyn ahyryn Allahdan okumy ýat tutdum. Tarawa da ýa tarawih bolýar arada. Hudaý üç gün näçe ýylda berdim. Om ahun bolduk, okyjylar ahun olduk da. Ahunçylykda göde biz 2 ýyl okydyk. Şoda tahassus fykh hanefi okydyk. Otam şoňa şol ders okaýan adamlara mufti diýip lakap berýärler da. Bes şähetde. Bul ol esli fetwa berýärler ki bar ahim. Hawa. Ola biz däl. Mysal nagyly fetwa. Galýanyň günäligine şek ýok musulman. Galýany günäh bilmeli, günäni kiçik bilmeklikde iň ulakan günäh bilmeli. Hawa. Hawaly maşyn satmaklyk şu wagt fetwasy dogry däl diýip aýtdylar. Täbir haba kitap gerek bolsa men telegramdan peýam beriň inşallah men özüm ibereýin. Bir täbir hata hap men diýişiň ýorgudyň kitaby mende bar. Ýogsa Ibn Sirin rahmetullahi aleý, Imam Sadyk rahmetullahi aleý şolaňky şo kitapda alsaň bolar. Ahunlardan sowydym diýipdir. Awara bolduk diýipdir. Hudaý saklasyn. Sen eger Hezreti Osmanyň wagtynda gelen bolsaň näme etjekmişdiň, heý? Hezreti Äliň wagtynda bolsaň näme etjekmişdiň sen? Sen pikir etýäň hemişe agzybirlikmika diýýäň, gurban bolayyn. Pygambersaň öz wagtynyň yz ýanynda, Siddigiň wagtynda bolsaň, nagada adamlar murtet bolupdyr, Lä ilahe illallah diýen adamlar. Yslamdan öwrüpdirler. Sen şo wagt bolsaň näme etjekmişdiň? Hezreti Osman razyýallahu anhuň gelýärler habaryşlar, lap öz öýünde şehit etýärler urýarlar. Nagadar gyk-çyk Medine-i Münewwere üç günläp pygambaryň mesjidinde jamaat okylmapdyr musulman dogan. Sen şo tada bolsaň näme etjekmişdiň? Hezreti Ali, Hezreti Muawiýa, Jengi Jemel, Jengi Siffeýn, Jengi Nehrewan, nagadar ha adam ölýär. Sen şo tada bolsaň näme etjekmişdiň musulman dogan? Bizde alaň talaňlyk hemişe bar. Yhtylaf hemişe bar. Bu täze tapylan zat däl musulman doganlar. Siz ýöne ýaňy şol Ýagmyradyň gelip doga etdiler maňa. Şo dogany Ýa Rabbi Alla bize garaşy diý. Menä dogryny bilemak Ýa Rabbi Alla. Kimiňki dogrudygyny bilemak Ýa Alla her kim meňki dogry diýýär. Ýa Alla men seňki dogry diýýän Ýa Alla men hidaýat et diý. Sen hem gör Alla seni hidaýat etýärmi etmeýärmi. Diýşinde bolar, huşunda bolar, Alla seni hidaýat eder. Ve men yu'min billahi yahdi kalbehu diýýär. Hemme zatdan bolsa Allah Taala. Her kim Allah Taala mu'min bolsa, ýagyn etse ki Hudaý meni hidaýat eder diýip, Allah onuň kalbyny hidaýat eder diýýär. Hiç ýurtda namyt bolma, yhtilafat hemişe bar. Hemişe bar musulmanlygyň. Tökenjek zat däl. Şunuň içinde haky gözlemeli. Pygamber Hudaý saňa üç tane doga edipdir. Üç doga ikisi kabul boldy diýip. Üçüsini de ummatynyň hakyna edipdir. Ýa Rabbi Allah diýipdir. Meň ummatyma şeýle bir duşman musallat bolmasyn diýipdir. Hemmesi nabut bolmasyn diýipdir. Allah Taala kabul etdi diýýär. Ýa Rabbi Allah meň ummatyma şeýle bir açlyk gelmesin diýipdir. Nabut bolmasyn diýipdir. Allah Taala kabul etdi diýýär. Üçlenji Ýa Rabbi Allah meň ummatymda yhtilaf bolmasyn diýipdir. Allah Taala kabul etmepdir. Näme diýip? Yhtilaf bolmasa imtihan nirden bolmaly? Şu zatlar üçin imtihan bolýarsa, haky tapmadan çürim, haka durmadan çürim, hakdan çürim kep eşitmeli, hakdan çürim gürrüň eşitmeli, hakdan çürim obadan çykmana teýýar bolmaly, gözden düşmäne teýýar bolmaly, musulman dogan. Şu zatda bir imtihan hemişe bar zat bu zatda. Biz pikir edýäs musulmançylyk hemme agzybir bolmalyka diýýär. Kuran barda oky sure munafykun. Ady musulmanlar diýipdir. Şu pygamber watanda barmyş şolar. Edep bererlermiş görýäňmi? O sen haky tapjak bol. Haky näme tapmaly? Men garaçy garaçy bolsam bol Hudaýdan gözli tapmam. Allah seni hidaýat etmeli şeýdem. Kim hidaýat edýär Allah sana hidaýat edýär. Özüne ýalbaryň, özi hidaýat eder musulman. Hiç namyt bolmaň inşallah taala. Hop ahyrkyny men inşallah guraýyn. 2 sagat da boldy. Osam inşallah taala bolar edeyim. Hop. Ya Allah. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Sag atıyorsun. Mufti saat gowmy? Allah Elhamdülillah gawy. Gawy mı? Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Sag atıyorsun. Sen yeke yeke rekten Şükür aydan Allah. Allah. Esselamu Ve aleyküm aleyküm. selam. Yeke yeke Allah'ım sorun birine aydan. şükür. Selamat ol. Aydan Mufti sorun. saat Can. Acaba nerede? Nova şumal kiminki men mi ya başka O, kardeşler? o bir kepler. Yani o bir uçak başladı şu başladı. Aydan. Mufti Boldy saat boldy. e, men dogrusy soalym ýok bir peşnahadım bardy. Can aydan. Men tanydyňmy özüň? Azim Muhammed men Gaýrat Ben sen Muhammedden. şey, Elif aýtdyň ben tanydım sen. Elif aýdan. Beýle. Hawa. Can Azgurcan. Ustad diýende Can. e, şi jelese goýýaň da indi her hepdäň içinde 3 depe porseş pasok goýýaň. Ha iki taraf goýan. Şenbe, Iki çarşenbe. tarap goýýaň. Sen ertir Hawa. mescid, mescide Indi men etkaba gitjek şu defte goý. Şu gije goý. Hawa. Bir jelesäňde diýen şu kollen hamana engar ki meselen şu mesjidiň özi mesjidiň ma, howzaň ma, membere çykdyň, juma berjek. Bir gürrüň berseň şu maçy jamide bolup duran fesat hemme zat talak zat bilýäňmi? Köpeldi da şu mat bilýäň türkmen il arasynda diýenler. Hop. Şu mowzuda da bir Sen näzir olar diýende indi Hajy Muhammetjan. Şu mat Mewlid hanyň üstünde beter kän gitdik diýende indi millet tawdu diýip düşündi şu Mewlid hany ýok şu monazere o ponazere indi bir ahunlar eke Mewlid hanyýa tergip berýärler bular inşallah öler jezasyny çeker diýende. Şu jamide emr bi maruf we nehy ez munker bolmasa diýende beter hatar dälmiş. Ýöwede sen aýtýanlaryň biz edip dursa, bular porseş pasok. Emma sen o postla şu wagt talagyň hakynda, imanyň hakynda, ahlagyň hakynda, namysyň Ýok, o hakynda. janly bolanda, ussat, janly bolanda kän fark etýär-de. Şeýlemi? Hop bir Hawa, sen oýlan. janly şuma Ha, bir gürrüň berseň, tarapyň ýüregine oturjak-da, o tä millet ki gürrüň eşidip duşmat özi 331-de. Şolaň ýüreklerine gowy oturarmyka diýýän. Ussatlar bilen bir maslahata geleýin men, bolýarmy inşallah? İnşallah çon näme emr bil meruf nehy ez munker bolmasa bir jamede gaty belalar geler diýipdir da bilýäňmi? Meň nezerim şumat öz nezer şahsym ha. Pygambar da şumat şu şu mugyýetde siziň ýeriňizde bolan bolsa pikir etýän şu zatlaryň öňüne geçermika diýen tä bu Ýok, seň aýdýanyňy etmändirme, seň fakat nokta nezeriň näme şu live-da bolsun diýýän. Sen fakat mezurun şu da, ýok etmändirme. Indi sen diýýäň-de özi hüjre hüjräm ýok diýýäň-de bilýäň hüjre zat ýok falan diýýäň. Onam madara meň nezerim şu live-yňda bir jelesäni meselem bir saat küllen gürrüň meselem bolsun-da. Meselem eýni bir jumgada gürrüň berip duň. Biz şumat 25 ýyl bäri men şumat wezi jumgalara gatnap ýörün-de. Her ýerikde gidip gördüm. Şu başga gürrüň ýok da, hiç bir emr be meruf nehy ez münker şu beruz kepleýän akla da şu jamede jawally şumat şu meselem mehriye ýanaklar aýrylsyn aslan. Şu ahyr hemme zat şu bahaçylyk bilek, zat bilek, jawan oglan öýlenýär, bergä girýär, talaga barýar. Şu zatlaryň hemmesi bahaçylykdan, zatdan ýa-ni. Şu zatlar meň nazarim, şu zatlaryň üstünde-de birazajyk hereket etseňiz beter gowy boljak. Bolýar inşallah bir maslahat egerler ussatlar bilen bolýar. Bolar inşallah. Başla da ussat. Allah kuwwat bersin. Salamat boluň. Allah ýaran bolsun. Waleýkim assalam. Bolar inşallah. Ana oglan sen gowmyň? Salamat ýörsiň. Şükür Allah Hudaýyň görende şükür. Jan baldym soraň bolsa aýda. Şükür. Ilkinji äwwelen salam arym Allah kuwwat diýen eziz binendeler we Hajy ahuna. Bir bir näçe muddet bäri bir bir küç ýyl bäri bir şu türkmenleň arasynda bir resm geldi. Şu resmi ruzy peder we mader diýe. Hawa. Ondan bir näçe indi aýtsam şähet şu mahalla bir näçe oglanlaryň ýüregine şähet ynjy girsin, narahatçylyk gelsin. Bir näçe oglanlar bar bilýäňmi, şu mahal türkmenleň arasynda gelýärler, ruze peder diýe, ruze mader diýerler, keýik alýarlar, jeşn tutýarlar, in heme tedarek görýärler. Ondan ýarsy oglanlar bar bilýäňmi, Diýerler, kän aýtdylar maňa ýoldaşlarym bar. Şu mahaly meň özüm Muşarraf bolup durun, şu Tehrana ugrap barýan ýolda mesirde etdim. Ondan diýerler, Hudaý diýer, biz diýer, ene-atamyz ýok diýer, hin heme feza mejazide pahş etýärler diýer. Ondan diýer, meger diýer, Allaň her güni gündäm diýer, bejaýy inki diýer, in heme tedarek görüp zat edenlerinden diýer, bir ýetim, garyp, gasarlara bermeklik şo näjire diýer. Bir şon bir fekge henefide bir görjek bolduk şunjire jeşn tutup zat etmek ene-ataň güni diýip bir günde şoň hokmy näjire şony bir sizden bir haýyşymyz şutdy Hajy ahun eje. Ha men muň hakynda bara owal beren gürrüňim bar öten agşamky laýwyda gözeseň bara öten agşamky laýw men şuň hakynda açyklap Hawa aýtdym men bolýar. guş Guşym harapdy bagan şu gün bejertdim bilýäňmi guşymy bir iki tümenden hazine aldym maşynyň eteginde galdy üç dört gün guşym harap bolup ýatypdy awa. Alla ýaranyň bolsun. Öten agşamky live Ida şemsu kuwýatyň ikilenji jesini gördi. Sen awgurtynda şu gürrüň bardyr bolýamy inşallah. Men başarsam storyda goýun. Storyda inşallah goýaryn inşallah bolýamy? Dogry boldy memnun teşekkür bir dünýe teşekkür. Allah ýar. Tamam. Bolýa hoş Allah kuwat. Allah ýaran. Tamam. Muvaffak bol. Selam. Şeýdi memnun. Esselamu aleyküm. Aleyküm Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Aleyküm selam. Tamam atıyordum. Gowy Hudaýa şükür Hafyz. Jan musulman dogan. Hafyz men bir soragym bar şu Türkmen sährada Biz bihesap özümiz ähli sünnet diýip, iňkide defesini, iňki gawsy, iňki bihesap äwwelki tutýas özümizi. Onam men özüm Akgala mantagada oturýan, Akgalaň obalarynyň biri. Hop. Hawa. Fesat ba, ogurçylyk ba, fähşa ba. Ers pöllende gyzyň haky berlenak dogry. Göklük ba, derset ba, haram ba, dar könek bazarda geýýälle. Saňa aýtsam, ýagny başga-da ýene zatlar bar, olar tada aýdyp bilmeýän. Bilýän, Kän bilýän. şu türkmenleň içinde welaýatda, Dogry. fakat mahsusy türkmenleň içinde bar şu Bilýän. zat. Hatda, hatda we indi men şaýat live-da-da bolsun biljekkä, men şahsen özi bir peseremum bar. Namazhan bir reket namazyny okaýan. Ýöne halafdan-da bar. Her halafdan tut, namysdan tut, tirýekden tut, milletiň zenanasyndan tut. Şu işi edip boldy-da, seri suwa düşüp, täret kylyp, ýene namazyny-da okaýar jaýynda. Muny aýdaýyn saňa. Hawa. Indi, ýagny şuny gözüm bilen görensem aýtýan, Hajy ahun, bir muga Hawa. Päke, ýani gözüm bilen görensem Ýok, aýtýan. haýyş etýän. Indi sen gelip şady günde gije gürrüň berýäň, ýa on nefer gelýä, palan diýä, eýle diýä, hulasa. Hawa. Şu türkmenli wagan musulmanmy ýa gadym şol mogoldan sogoldan azan garaz ýöne zor şemşiriň zory bilen musulman bolup fakat edaýa musulmanara dermiýarenmi ne form şuny bir Begoly göfteni şo sorufda maňa açyklap ber. Ýöne hamany kellede börük goýup ýaňky meň peserim ýanak namaz aýny bir kelak näzire ýöne motat bolupdyr öwrenipdir. Namazda şo jüre öwrenip bir ýöne gara milletiň arasynda kellede börük goýup bir karmende bank bolansoň şol şogly zadyn elden berjekkä bolup namaz okyp jamiede gowy görünjek bolýam ýa biziň aňrymyz şu Çadurneşin bir rişe esasymyz meselem musulman de şu mogol sogoldan azan ýa näme şu şon türkmende fesat fehşa beterkä özüň de gowy bilýäň. Adymyzda behesap musulman ýani biz musulmanmy ýa kafir şuny bir bileýin-de men. Wede musulman bilen kafiriň bir ulakan parhy bar. Musulman diýenlere la ilahe illallah diýýär, Muhammed Resulullah diýýär, Kyýamat bar diýýär, jennet bar diýýär, jähennem bar diýýär. Kafir diýenler bu zatlary inkar etýär. Kafir bu zatlary kabul etmeýär. Biziň türkmen ilimiz elhamdülillah umumy turda biz musulman. Içinde belli-belli inkar etýänler-de bar. Ateist bolanlar-da bar ýek-ýarym. Ýöne bilmän inkar etýänler-de bar. Umumy suratynda günäligini bilse inkar etjek. Biziň jamaamyzyň derdi imansyzlyk däl. Biziň jamaamyzyň derdi imanyň zeifligi. Dogry iman, gawy iman gerek. Hamana näform iman gerek? Eý şu ýaňy korona geldi, korona millet ynandy bilýäň. Gorkdular, kän zatdan terk etdiler. Talar, talarda-da dogrup tätil boldy. Ol äňňür-düňňür toýlar-da tätil boldy. Ýasly üýtgedi. Walahy deskeşli üýtgedi, rupuşly üýtgedi, salamly üýtgedi, kän zatda üýtgedi. Näme üýtgetdi? Şo ynam üýtgetdi. Ol türkmen iliň ynamy inçeligi. Ynam zeýif bolupdyr, etigat zeýif bolupdyr. Esli muşkil şoň üstünde. Ta zamany ki şol iman etigat üçin zähmet çekilmese, jamaa dogrulanmaýar. Muşkil imanyň üstünde. Ozam muşkil jamaň iman bolsa, ony näce dogrulamaly ony bilýäň. Imanyň öz bir has zähmeti bar. Şo has zähmete gelmese dogrulanmaýar. O has zähmet näme? Şu jamaat tebligiň tertibi bar-a. Şu jamaat tebligiň tertibi dogry suratynda türkmen ilatyna ýördülse, aňyrsy bir ýyl, aňyrsy bir ýyl. Bu bütin türkmen il arasynda bir agym dönüm bolar. Kän parh geljek. Emma gynansakda, ol jamaat tebligi dogulada sadalaç özlerine defa edibilmäni, her kim töhmet dursa-da aý Hudaý bersin jogabyny diýip gurbanyň bolaýynla, töhmet astynda galyp, milleti olar tanymany, olara wehhabi diýişip gezip geldi. Sen şu wagt elän kim Horasanma, Beluçistanma, biz o wagtda bolupda gördük, okypda gördük. Olar bizden beter daýaw. Şolaň ullakan daýawlygyna näme sebäp? Şu jamaat tebligi şolar gawy täbil aldylar. Gawy düzgün bilen marahym şolar hak etdiler. Gynansakda bizde şo bolmady. Şo taýdan biziň on ýyl okaýan mollamyz bilen marahym ho ýoluňdaky gepleň çopan ýa ýene bir zat köp köp semmes diýemak. Kän parh edenak. Jan. Ahunjan gözde bagyşla bagyş aýdanlaň hemmesi kabul men ýöne şumat senden soragymyň jogabyny alyp bilmedim ha. Sen diýýäň her kim la ilahe illallah diýse pygambere hudaý kabul etse musulman diýýäň kafir hop men özümden tutjak özüm men şumat la ilahe illallah diýýän kuranyny okaýan elhemde bilýä huda ýöne fesatlarda hemmesini enjam berip ýön oglan uşagymda dar könek geýip ýör özümde gije ogurlyga gitýän tirýekde şumat çekip otyryn Ýani men şu fakat keleme la ilahe illallah bilen kelläni ýere aşak bakyp namaz okydym boldumy? Tamam wesselam men kafirlikden çykýan näme Sen kafirlikden çykýan ýöne. Gulak as indi. Sen Ýok gulak as ahun bir lähze gulak as men aýdan kefim ahyr şäle. Şumat seň aýtjyň bilen onda fakat dil bilen aýtdyň bol. Aga sen jamiede gözüň bilen görüp dun zadym men içim ýanyp barýa. Sen fakat dil bilen diýýäň, şuny şeýtseň gowy jergelanda diýýäň ýokarda gowy bolup, hop sen wagty Akgala kümmet benderde şu aýtýarlaň hiç gaýsy ta nebet derset ejra bolanak. Sen menä adyny musulman diýjekkämiň? Ýok musulman doňa-da. Men diýip bilmeýän. Özüm özüm aýtýan. Sen iki zat soradyň. Musulmanmy ýa kafirmi diýdiň. Indi sen şuny soran bolanda, şu an sen ýene soran bolanda, musulman-da diýmediň, kafir-da diýmediň, onda näme şular diýmek sen şu wagt? Sen üçünji sorag soran bolduň. Men şony saňa. Hawa, Şony sen soratjak Hawa, boldum. şol näme, Eşýäňmi? şony düşündir aga. Şony sen soratjak boldum, Hawa. sen sen soramandyň heniz menden. Sen şu wagt menden soramaly. Hop, biziň Ýok, şu şony türkmen soraman. ilimiz musulman ma hop, musulman Hawa. diýdik. Inkar edenak diýdik. Kafir de Hawa. däl. Näme onda şula? Olar Hawa. iki la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýip ýerler. Olar iki barahym Kuran kitabymyz diýip ýerler. Ýöne Kurana görä amal etmeýärler. Namaza amal etmeýärler. Şerigata amal etmeýärler. Haram iýýärler. Ony munuň namysynyň yzynda. Ony munuň barahym abraýynyň yzynda. Şony ýaly ýeňil gezip ýärler. Şol adamlaň munafyklygyna hiç bir şek ýok. Şol adamlar munafyk adamlar. Ine hem kyýamatda-da Hudaý Tagalaň ýanyna baramyzda ýehudilerden-de etek bolýarlar şolar. Mesihilerden etek bolýarlar şolar. Tamam. Maňa şu jogap gerekdi. Tamam Sen şony soramadyň da bilýäňmi? Sen şony soramadyň. Şu gün türkmen ýerde aga aga dädesi namaz okaýar. Allahu ekber. Gyzy darkönek gezipdir. Şerigat şoňa deýýus diýipdir, bilýäňmi? Gyzy nirä girýär, nirä çykýar, namyna kim girýär, kim çykýar. Ol eki äkärden urduryp gezipdir, jad urduryp gezipdir, namysyny durup oýun çykaryp gezipdir, ýene bir zat diýipdir. Şerigat şoňa deýýus diýipdir. Deýýus onda jennetiň gapysyna ýazgylýar. Sen kölen jennetde sen haram diýip ýazgylýar deýýus diýip bilýäňmi? Şoňa meňzeş bir adam iki barahym namaz okyp ol muny aldaşdyryp baran kulagy kesipýär. Ol adam ady musulman. Olar munafyk diýilýär. Ol Hudaý Tagalaň ýanyna barahym men hop bu dünýede şol oňa muňa inkar ederek kafir diýilmeýär-de bilýäňmi? Onuň ol adamlaň görjek güni bolmar. Hezreti Isa aleyhisselam gelen güni şol gün olardan iman selp bolup, ol adamlar külen imansyz gitýärler Hudaý saklasyn. Pes ahun Türkmensährada senden sorajak bir ahyrky sual munafyk kän. Ynansak-da biziň aramyzda munafyk kän elegli. Mu'minle-de bar, muhlysla-da bar, çyn Hudaý diýip bereli-de ýok däl, başardan togalanyşyp bereli-de bar. Nagadar adamlar bar, günäni etýär, bilmän etýärler, günäligini bilmän etýärler. Emma umumy suratynda biziň aramyzda gynansak-da, şo munafykçylyk kän elegli. O-da näme sebäpli bilýäňmi? Oňa-da sebäp bolan biz ahunlar. Biz ahulla eý namaz okysaň bolar. Biz keleme aýtdyk ahym aýt. Biz zat bir gün jennete gireris. Şol la ilahe illallah diýipdir. Şol bir gün jennete gireris. Şeýdip ýalana çişiripdir, çişiripdirler. Bular-da çişipdirler şonuň kemine. Pek etýär dogrumyka diýýär. Bilenak musulman eger günah kebire dik gelse, sakgal syrmaklyk günah kebire, zenana ýüz açyp gezmeklik günah kebire, zenana endamlama, labas geýmeklik günah kebire, Äkerdun jada gitmeklik günah kebire, raks rakkasy etmek günah kebire, arak içmeklik günah kebire, halkyň namysyny gezmeklik günah kebire, zyna etmeklik günah kebire, labat etmeklik günah kebire, wam almaklyk günah kebire, derse dönmeklik günah kebire, ýalan aldap onuň munuň malyny iýmeklik günah kebire. Haýsy bir adam şu günah kebireler bilen ýaşap, toba etmese, hak günahsy bermese, ol adamlaň imansyz gitjekdigine hiç bir şek ýok. Şu zatlar bize aýdylmapdyr, Oňam bar, her kim özünden razy-da şu wagt. Emma Pygamber aleyhissalatu vesselam her jumgasynda ýa iki jumgadan bir hetmin iki kep aýdardy diýýär. La imana limen la salate lehu. Her kim namazy bolmasa pygamberiň imany ýok diýermişdik. We la imana limen la ahde lehu. Her kim sözi bolmasa oň imany ýok diýermiş pygamberimiz. Sahabalar pygamber şu bolup şeýle şeýle aýdypdyr. Gaýymlapdyr sahabalar. Gaýym sahabalar pygamber bilen urşa gitýärler. Jihada gitýärler. Jeňgi Bedrde Şeýmanhym şereket etýärler. Allah Teala Kuranda Razyýallahu men sizden razydyr diýipdi. O tarapdan Waittum uttum udna. Eý bendelerim siz öwürseňiz men öwrülerin diýipdir Hudaý Teala. Sahabalaryň galy gaýgysy nämiş? Biz munafyk bolmasak ýagşy diýýärlermiş. O pygamberiň täliminden olar şo pory-mümbarek adamlar bejerlipdir. Emma biziň metjitlerimizde jym bolan jemagatlarymyzda bu jüre gürrüň ýok ki, kim aý sen namaz okaýarsyň, aýal doganyň mirasyny hakyny berýäňmi, sen falanyň namysyny kesipýärsiň, sen bilme oň gelnigini kesipýärsiň, sen falan pesadyňyny kesipýärsiň, sen iki tirýek çekip kesipýärsiň, sen iki falan kesipýärsiň, heý, şu günah kebire-ha, günah kebireni ýaşasaň, ahyrda biiman gitýäň-ha, bize diýilmäpdir-da. Ony bize çişipdir, şeýdip duruzam, bizä musulman diýip. Aňňalan, akmak aýdar akyl diýip, tentek özüni sag saýýar diýendir. Şu formalar gynansak. Boldy. Taňry ýalkasyn. Bolýa Ahun musulmanym Taňry bolýa ýalkasyn. bolýa. Heý Allah görä. ýaragyny bolsun. Ýa şu monafyk şu zatlardan-da bir gowy açyklap bir şu Türkmenistana gürrüň ber millet düşünsin. Özlerini Ýaňky musulmanmyka diýip gezip ýörmesin. Özlerini düşünsin. Eý, ýehutden beter siz. Men ýaňy Ýöne bir kelläni ýere urup, bir gürrüňim alyp, bardyr. Gaçyp, Bir gürrüňim bardyr. Ýok diý, şolar-da bir gowy. Ýok, men aýtmaýan däl. Laýwy zendede gürrüň ber, hä. Bir gürrüňim bardyr, hyýaly musulmanlardyr. Ýa sekiz bölek bardyr, ýene olar üstüne goýan. Hyýaly musulman. Öz hyýalynda musulmanmyka diýýär. Kuranyň başynda bäş sany aýat inipdir, muhlyslaň hakynda. Iki däne aýat inipdir, bilan söz, çyn kafirler hakynda. 18 aýat inipdir Kuranyň başynda, adam musulmanlar hakynda. Wa minen nasi adamlardan badylar bar, şo munafyklar hakynda aýtýar Allah Taala. Wa minen nasi adamlardan badylar bar, heleýlerden, erkeklerden. Men yekulu amanna billah men Allaha imanym bar diýip aýtýar. Wa bil ýewmil ahirat we bil ýewmil ahir kyýamata imanym bar diýip aýtýar. Emma Allah Taala näme diýýär? Wa ma hum bi mu'minin imanlary ýok şolaň diýýär. Şol ýaly adamlar biziň aramyzda kän. Imanym bar diýýär, Hudaý Taala näme diýýär? Imany ýok şolaň diýýär. Şol ýaly adam kän öyle gynat. Wagan ne şeýle. Bolýar musulman doganym. Boldy Allah Taňry ýaranym. ýalkasyn. Bolýar, Taňry bolýar. ýalkasyn Esselamu aleýkum. Bolýar. Ha musulman doganym. Bu güne diýdi. Hawa, ajy ajy keple bar bilýäňmi? Ajy ajy keple bar. Ol ajyny bize dadyrmapdyr. Bizi beter süýjelipdirler, çişiripdirler. Hulasa bar ahim bize o bir şu namaz okysaň bolýar diýipdirler bilýäňmi? Namaz okysaň bolar. Aý namaza okyýar. Namaz okaýan näme peýdasy bar seň? Aý eliňi gowşurdyň gaýryl magdub aleýhim. Ýa Alla meni ýehudileň ýoluna salma. Sen öň ýehudiň toýuny tutýaň. Gyzyň ýehudiň toýuny tutýar. Gelniň ýehudiň toýuny tutýar. Seni erkek bela nisbet. Bir toý etýäni binamyslyk edip gitdi. Toýuňda bar ahim dur arak şerap berip, çirýek berip, namysyňy durup oýun çykarýarsyň. O tarapdan Hudaý Tagala namaz okanda gaýryl magdub aleýhim. Ýa Alla meni ýehudileň ýoluna salma. Sen öz bolup ýörşüň ýehudi sen. Welezzalym men mesihileň ýoluna salma. Mesihine toýun tutup dursuň sen. Düşe oturwasy we nahla ýalar rahatçyk. We neteke terk etjek kimi? Meýýetjik ýaly her kim ters bolsa bizardyr. Özüň ters gezip biýäň. Özüň ters iýdirip biýäň, ters içdirip biýäň, ters geýdirip biýäň, bilýäňmi? O hem-de bar ahym namaz okyr. Namazda näme peýda bar saňa? Namazda näme peýda bar? Kuranda näme peýda bar? Aga Kuran okyp diýär. Kuran okydyp diýär. Emma özi Kurana amal. Pygamberimiz diýýär, Kem min tälil Kuran ýelanu. Nagadar Kuran okaýanlar bar, Kuran şolara lanat etýär diýýär. Nagadar namaz okaýanlar bar, asyl Hudaýa ýakynlyk bar, dursun gaýtam Hudaýdan daşaltýar diýýär. Näme diýip? Çünki Kurana amal edilen. Allah towfik bersin. Inşallah ertir Allah taala towfik bersin. Biz mesjide etikaba gitjek. Her gije Allah taala nesip etdiginden imany, ahlagy laýymda bolar. Käte bize agyr degýändir. Haka hak diýeliň, nahaka nahak diýeliň. Başardygyňdan ýakynlaşyň. Geliň jeleselerde huzury fiziki oturşyň. Inşallah imanlaryňyz gawilener, ahlaklarymyz dogurlanar. Inşallah umyt bar geljek Türkmensährada bir türkmen ýetereki millet däl. Bize näme diýeli, bular indi millik bolarmyka diýen. Bize bir olgu ulamalar gerek. Olgu başlyklar gerek. Ha, bize bir olgu adamlar gerek ki türkmen ili dogrulandy inşallah. Onça da inşallah başlardan ýakynlaşyň. Dünýä ahyratyň abat bolar. Namaza gaýym bolaýlyň. Namaz jemata gaýym bolaýlyň. Hijaba gaýym bolaýlyň. Bulardan başlaýyn-da, bir ýerden başlaýyn-da. 40 ýylyň içinde şu forman ahym bir ýagdaýa düşdük. Ýaňaşdan başlaýlyň, şu el-ele bereýliň. Eger şu gawa, gawy diýen adamda, dogra, dogry diýen adamda amal etse bara, hemme zat ýoň boljak inşallah. Allah hemje towfyk bersin, bagyşlap olyň, wagt boldy. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.